Şu gün on birinji maý 2022-nji ýyl, hepdäniňem çarşenbe güni. Biziň kanalymyza hoş geldiňiz. Şu günki temanyň ady, şu günki gepleşigiň temasynyň ady Haçanda Türkmenistandaky dogan-garyndaşlarymyza MHM gullugy, polis gullugy ýa-da häkimlikler basyş eden ýagdaýynda biz näme etmeli? Biz nähili özümizi goramaly? Geliň şu ýaňky tema seredip geçeliň we şu temada biz size birnäçe soraglar bar şu tema degişli şolara jogap berip we mysallar görkezip biz size düşündirjek bolarys. Sebäbi biz şu zatlary öwrenmeli hemmämiz. Biz şu kanun esasynda şu ýaly ýagdaý bolanda özümizi gorap öwrenmeli. Şu günem, ertirem, on ýyldanam, ýüz ýyldanam biz şuny öwrenmeli. Näme üçin? Sebäbi biz bir döwletde ýaşaýarys, şu döwletde konstitusiýa bar, şo konstitusiýanyň esasynda jenaýat kodeksi bar, graždan kodeksi bar we administratiw kodeksler bar. Eger-de jenaýat kodeksi, administratiw kodeksi we graždan kodeksi konstitusiýa işlemeýän bolsa, onda biz şu döwletde, ýagny Türkmenistanda Prezidente prezident diýip hasap etmeli däl. Polisi polis diýip hasap etmeli däl. MHM gullugy MHM diýip hasap etmeli däl. Onda Türkmenistanda hökümet ýok, anarhiýa diýip hasap etmeli. Şonuň üçin, ýaňky mysal hökmünde aýdaýyn, eger-de Mersedesiň Tigri dwigateli bolmasa motory, onda ondan tolk ýok, o Mercedes bolmaýar. Ol oň bilen ýolda sürüp maşyn, ýaňky A toçkadan B toçka akidip bolmaýar. Eger-de Türkmenistanda konstitusiýa bolmasa, a graždan kodeksler we kanunlar işlemese, onda diýmek döwlet ýok. Döwlediň esasy fundamenti halk we kanunlar. Diýmek, halkyň içinde Konstitusiýanyň esasynda çykan, özüne prezident diýip ýören bir narkoman ýa-da Konstitusiýanyň esasynda öňe çykyp, wezipeleri ogurlap ýören ikinji narkoman, olar hiç kim bolýar. Sebäbi Türkmenistanda Konstitusiýa işlänok, kanunlar işlänok, döwlet ýok. Anarhiýa diýilýär şoňa. Geliň şu zatlara seredip geçeliň. Şu gün biziň bilen biziň kanalymyzda ine Zarina Ahtýamowa geldi. Zarina hoş geldiňiz. Hoş bulduk Murat Kurbanoviç. Дорогие жители Туркменистана, здравствуйте. Дорогие зрители Туркменистана, дорогие туркменистанцы, сегодня да. мы рассматриваем тему на нашем видеовыступлении. Эта тема связанная с защитой наших конституционных прав в Туркменистане. То есть на наших родственников, те, кто выступает в Ютубе, активисты или кто-то какие-то действия делает, чтобы защитить свои права за рубежом, на, не, на их родственников в Туркменистане оказывается давление. Со стороны национальной безопасности, которая называется МХМ в Туркменистане, э, Министерство э, howpsuz э, ministrligi, Milli howpsuzlyk ministrligi, или другими службами полиции, häkimligim и так далее. Чуть ли не выгоняют с квартир, арестовывают, приписывают дела, возбуждают уголовные дела по другим направлениям, подкидывают наркотики. Ну, в общем, у них инструментарий очень широкий. Вот сегодня мы рассмотрим эти вопросы. И вот э, в качестве примера я хочу э, привести пример э, Зарины Ахтямовой, которая присутствует сегодня на нашем эфире. Зарина, вы сталкивались ли эм, в Туркменистане или за пределами Туркменистана, так как вы являетесь гражданкой Туркменистана, с бесправием, с нарушением ваших прав? Если да, расскажите, пожалуйста, об этом. Да, конечно, я сталкивалась. Как раз я активистка. На меня сейчас в данный момент давление и в Туркменистане идет на моих родителей, и здесь, в Турции, со стороны консульства идет давка. Но вы ничего не бойтесь, дорогие Туркменистаны. Если будет даже давка идти, надо на них отвечать, понимаете, не боясь, с гордостью. Удар на удар им надо отвечать. Пусть они знают, пусть они вас боятся, а не вы их боитесь. То есть, э, если э, уточнить, вы не нарушали законы ни Турции, ни Туркменистана, но на вас оказывается давление. Если... Да, я не нарушала законы ничего. Я нормально, я требую права своих детей, права, свои права. Ну, как я то, что я требую права, я стала и для государства, и террористкой, и плохая группа у нас. Понимаете? И вот у меня сейчас в данный момент идет на родителей давление в Туркменистане, на них давка идет. Понятно. За То то, есть что я требую свои гражданские туркменские права. То есть я поясню нашим зрителям, что Зарина Ахтямова потеряла свой паспорт. Она старалась в течение многих лет восстановить свой паспорт. В этот промежуток, так как это много лет, за это у нее просили взятку, за это у нее просили, ее футболили по разным путям, не давали замену паспорта, не восстанавливали паспорт. Она не могла ни зарегистрироваться, никуда не выйти. Кроме этого, консульский отдел в Стамбуле и посольство Туркменистана в Анкаре, они занимались бизнесом Рашида Мередова, министра иностранных дел. То есть банда в качестве Министерства иностранных дел, туда входит Рашид Мередов, министр иностранных дел, туда входит посол Туркменистана в Анкаре, туда входит генеральный консул, находящийся в Стамбуле со своим подразделением. У них построен бизнес такой. Продлевать паспорта или менять паспорта, или же восстанавливать паспорта, или какие-то документы никому нельзя. Но если ты заплатишь три с половиной тысяч долларов, от три с половиной тысяч долларов до 10 тысяч долларов, тебе поменяют паспорт. Как они это делают? Законным путем, но если ты не заплатишь, тебе не меняют паспорт. Другими словами, консульство, посольство перешло на карманный хозрасчет. То есть они сидят просто на должностях государственных. Государство их наняло, то есть исполнительный орган в лице диктатора, наркомана Бердымухамедова, неважно какой, старый, новый, они оба Бердымухамедовы, наняли этих людей. Эти люди организовали свою банду коррупционную во главе с Рашид Мередовым, министром иностранных дел. И консульство, посольство во всех странах, не только в Стамбуле, занимаются паспортным бизнесом. Они открыли тему, которая называется паспортный бизнес. И жертва этого паспортного бизнеса наша активистка, гражданка Туркменистана Зарина Ахтямова. Она не была активисткой, она была простая жительница Туркменистана, которая попала в тяжелую ситуацию, как и попали другие наши соотечественники. Около 800 тысяч людей не могут поменять свой паспорт в Стамбуле. Представляете, она одна из этих людей. И вот Зарина Ахтямова на протяжении долгого времени пыталась восстановить свои документы, и она вынуждена была стать активисткой, то есть гражданской активисткой. Ее заставили просто стать. Меня Только просто-напросто вынудили, Мурат Курбанович, потому что, знаете, они вообще с 2006 года по 2022 года, сколько я раз ходила, сколько раз унижала, сколько раз умоляла, и беременная ходила туда, и с детьми ходила. Но, увы, как вы знаете, все дорогие граждане Туркменистана, наше консульство с большими буквой, как говорится, постоянно взятки берут, постоянно ничего они не делают. Никакие документы вообще они мне не старались даже делать. Понятно. То Когда есть я говорила, что у меня здесь паспорт потерян, они даже вообще не смотрели на эти документы. Вот так вот работает наше консульство. Понятно. То есть, другими словами, вы на протяжении долгого периода, несколько лет, больше, по-моему, 10 лет, пытались восстановить свой паспорт. Консульский отдел не то, что вам не помогал, не то, что не восстанавливал, не то, что защищал в Турции ваши права. В связи с этим у вас появились проблемы административного характера в Турции. То есть вы поступили в больницу для рождения ребенка, у вас проблемы, у вас ребенок родился без документов, у вас второй ребенок родился без документов, у вас для бракосочетания сделать документы не получать, так как у вас нету паспорта действующего, есть копия паспорта. Вы не можете официально легализоваться как супруга турецкого подданного, потому что у вас нету паспорта. В итоге вы, ваши дети стали нелегалами по вине консульского отдела Туркменистана, находящегося в Стамбуле. Другими словами, это просто паспортный бизнес, геноцид туркменского народа. Вы не одни в этом. Со стороны исполнительной власти Туркменистана. Куда смотрит Бердымухамедов? Э, младший, старший, это не принципиально. Они никуда не смотрят. Вот это мы вам хотели донести. И сегодня Зарина Ахтямова начинает свои все процедуры по защите своих прав, по восстановлению документов. Я с ней общаюсь. Есть очень много обращений. Более того, мы, как демократическая платформа, как я как руководитель ДВТ, я как народно избранный президент, я пишу во все места, во все инстанции. Это событие я рассказываю во всех инстанциях и привожу в качестве примера. Она женщина. Во Франции называется изолированная женщина. То есть общество, она изолирована от общества, потому что нету документов. Второе. У ней маленькие дети. Несмотря на все эти социальные проблемы, и она самая социально незащищенная женщина с двумя малолетними детьми, наш консульский отдел не то, что ей угрожает, а ей просто говорит, мы думали, что мы тебе сделаем документы, но так как ты начал свои права защищать, мы тебе не сделаем документы. Обратите внимание, должностное лицо, работающее в консульском отделе в Стамбуле, генеральный консул, только из-за того, что Зарина Ахтямова ждала больше 10 лет восстановления своих документов, начала обращаться официально, они шантажируют ее и говорят, мы теперь не сделаем вам документы. Мы все приготовили, но мы теперь не дадим, потому что вы начинаете везде говорить об этой проблеме. У меня вопрос к генеральному консулу в Стамбуле, Туркменистана. Вы работаете в частной компании. Вы, наверное, не представляете, что вы представляете государственный орган. И этот государственный орган, народ стоит над этим органом, который должен проверять работу этих государственных чиновников. Вы являетесь подотчетны народу Туркменистана, вы являетесь подотчетны Зарина Ахтямовой. Вы, наверное, забыли это. Вы думаете, что вы подотчетны одному человеку, который узурпировал власть и говорит, я ваш падишах? Туркменистан – правовое демократическое государство. Ваше рабство Бердымухамедову, старшему и младшему, никакого отношения не имеет к паспорту, к восстановлению паспорта Зарины Ахтямовой. Поэтому мы вас потащим в суд, мы покажем везде этот пример во всем мире и докажем, что в Туркменистане сплошь и рядом нарушаются гражданские права наших граждан Туркменистана. Что в Туркменистане вообще не работают законы. Два человека, отец с сыном, превратили Туркменистан в частную лавку свою. Что там избрано на каких-то территориях, на каких-то местах избрано можно защитить права, если за тобой стоит серьезные родственники и если у тебя есть деньги. Во всех других случаях свои права невозможно защитить. Вот это мы сейчас доказываем в Америке. К нам присоединился писатель, поэт, журналист, издатель, многоуважаемый Ахмед Сапаров. Ахмед Сапаров, приветствуем вас на нашем канале. Добро пожаловать. Мы рады, что вы с нами. Здравствуйте, здравствуй, Мурат, здравствуй, Зарина. Да, я специально вот присоединился к вам, чтобы, во-первых, поддержать вас, Зарина, именно в такой ситуации, когда вы, вот, как многие-многие наши граждане, попали вот в такую ситуацию, и вы не можете получить, ну, элементарную помощь, чтобы восстановить ваши документы, находясь на чужбине. Ну, это, в общем-то, во-первых, надо сказать, что это очень характерная ситуация для Туркменистана и для туркменских граждан. С другой стороны, вот эту ситуацию не с кем сравнить. На международной арене на сегодня нет никаких таких государств, где бы вот так вот изгалялись, измывались над своими гражданами, над их правами. И поэтому в данной ситуации, так как теперь ситуация у нас резко изменилась после, значит, 2 апреля, когда Мурат Курбанов был уже и стал народно избранным президентом, я думаю, что президентской администрации Мурада Курбанова нужно обратиться международные инстанции, чтобы добиться для туркменских граждан хоть какие-то права в таких случаях. Вот, допустим, в отношении паспорта, в отношении там других прав, чтобы на уровне, может быть, Организации Объединенных Наций и других правозащитных организаций, как-то вот про Туркменистан был принят, были приняты какие-то особые законы, отдельные законы, и с помощью вот этой, этой помощи, да, с, с, вот этих законов, специально принятых в отношении туркменских граждан, чтобы им помогать в правовом отношении, в получении паспорта там, и так далее, потихоньку нам уводить из-под юрисдикции туркменского криминального государства вот, граждан Туркменистана, и, их, и для них как бы создать вот такие условия, это есть в международной практике, под протекторатом Организации Объединенных Наций, чтобы туркменские граждане больше не обращались для продления своих паспортов, для восстановления своих документов в туркменское государство, в организации или там учреждении туркменского государства, а как бы, так сказать, могли эту же помощь получить как, как люди без отечества, люди без родины. Вот это есть такая форма. Потому что для туркменских граждан, уже миллионов, для миллионов туркменских граждан Туркменистан перестал быть родиной. Если тебе э, родина или твое государство не дает паспорта, не, не поддерживает тебя в трудной ситуации, не интересуется твоей жизнью, э, то это уже не государство, это уже не твое государство. Значит, мы под эгидой э, народно избранного президента должны за пределами Туркменистана создать вот э, уже вот такое вот такое, как бы так сказать, вот такую правовую организацию под эгидой ООН, чтобы мы могли помогать своим соотечественникам. Вот такое у меня конкретное предложение, потому что никакого другого выхода из, из этой ситуации я, к сожалению, не вижу. Я не думаю, что при Сердаре Бердымухамедове ситуация, правовая ситуация особенно в Туркменистане станет лучше, чем при Гурбангулу Бердымухамедове. Это невозможно. Это продолжается одна и та же линия. Это беспредел. Спасибо, Акыль Сапар-ага. Мы вернемся к Зарине Ахтямовой. Зарина, вот э, скажите, пожалуйста, как вы начали защищать свои права? Куда вы обращались? И что вы посоветуете нашим гражданам э, сделать для того, чтобы защитить свои права? Я обращалась по email-адресу. Вы можете вытащить эти адреса, Мурат Курбанович? Вот, я писала в эти адресы заявление, правозащитникам заявление, ко всем, каким организациям можно по правам человека. Я писала заявление, мне пришли ответы. Дорогие граждане Туркменистана, у кого есть такие проблемы, как у меня, пожалуйста, не молчите, пишите. Защищайте свои гражданские права, защищайте прав детей, родителей, чтобы тогда они, они пусть вас боятся. Почему, какие они имеют право приходить домой, пугать людей, наших родителей? Они не имеют права. Поэтому обращайтесь ко всем организациям про правозащите людей и пишите. Никогда не молчите, не бойтесь никого. А, спасибо большое а, за консультацию. А, я бы хотел чуть добавить. Обратите, дорогие туркменистанцы, обратите вот на этот список. Вот первое, центр ОБСЕ в Туркменистане. Обратите внимание. Вы, не выходя из дома, можете защищать свои права. Но для этого есть процедура. Если вы в Туркменистане, первое, прокуратура etrap а, то есть прокуратура районная. Если он не реагирует, прокуратура welaýata или города. Если там не реагирует, если это городская прокуратура, прокуратура welaýata надо обратиться. Если там тоже не реагируют, Генеральная прокуратура Туркменистана, в это же время Министерство национальной безопасности, Министерство полиции, э, президент Туркменистана и Министерству справедливости, Adalat министра. Вот туда вы должны одно письмо э, направить э, Генеральную прокуратуру и копия направить вот в эти организации. Почему? Смотрите, есть президент Туркменистана, два диктатора-наркомана, которые грабят нашу страну. Они грабят наши природные ресурсы. Они со своими родственниками сделали из Туркменистана, превратили королевство. Обратите внимание, их родственники ходят по улицам, значит, племянники, сыновья, там родственники, ездят на машинах за 3 миллиона, за 5 миллионов, на Майбах, на Porsche, на э, разных машинах. Женщины, мужчины, для них э, как бы внутренние законы не работают. Когда ГАИ останавливает их, они избивают до смерти, убивают этих людей. Поэтому их боятся. Есть очень много видео значит, в интернете. Теперь обратите внимание, это одна прослойка коррупционеров, мошенников, политических, экономических. Вторая прослойка, начиная снизу простого полицейского, простого прокурора и до генерального прокурора, это вообще другая прослойка. И то, что они вымогают у нас в посольстве, э, в консульстве, его министр Рашид Миредов со своим паспортным бизнесом, об этом верхняя прослойка не знает, догадывается. Поэтому они, вот верхняя прослойка, вот это вот, наркоманы, да, два наркомана, Гурбангулы Бердымухамедов, он председатель э, парламента, и его сын э, Сердар Бердымухамедов, являющийся, себя считающий президентом. Вот эти два наркомана со своими родственниками не знают, как бороться с этим, они выходят на улицу и на улице э, с помощью ГАИ останавливают машины, проверяют номер, там водительское удостоверение. Они не знают о коррупционерах. Так вот, я обращаюсь к гражданам Туркменистана. Вот на эту прослойку с простого полицейского, простого сотрудника нацбезопасности до министра включительно, вот на них писать президенту Туркменистана. Тогда у него работа появится, потому что этот человек, ни Сердар Бердымухамедов, ни Гурбангулы Бердымухамедов, они не образованные люди, они не знают, как решать экономические проблемы, не знают, как решать социальные проблемы, но они знают, как наказывать за коррупцию, потому что они это делают, и они знают, как это делать. И вот вы, когда будете писать, чтобы их народ хоть чуть-чуть зауважал, они начнут бороться. А это боятся, а этого боится вот нижняя прослойка. Поэтому я вам всегда говорю, любая проблема, нарушение ваших конституционных норм, уголовных, гражданских, административных, вы должны обратиться в прокуратуру, ближайшую, районную. Прокуратура не решает, 21 день ждете. Не решает, нет ответа, тут же обращайтесь в городскую прокуратуру. Не решает, нет ответа, тут же обращайтесь в областную прокуратуру. Нету 21 день ответа, тут же вы пишете на имя генерального прокурора и копию отправляете Министерство справедливости, Adalat министра, национальной безопасности МХМ, полиции и президент Туркменистана и президенту парла, парламенту, президенту парламента Туркменистана Бердымухамедову. То есть тогда этот нижний чиновник, который простой инспектор, простой полицейский или там МХМшник, он будет дрожать ночью и укрываться в постели и проклинать весь мир. Поверьте, я это делал, это работает очень мощно. То есть вы ихнюю бюрократическую машину против них же ставите. Почему это надо делать? Потому что мы это не делали. Когда делает один человек из тысячи или из миллиона, на него нападают. Но когда это делают тысячами, сто тысячами, поверьте, они не то, что не будут вас сажать, они начнут по струнке ходить. Поэтому защита Конституции или э, сделать так, чтобы Конституция работала в Туркменистане, это не исполнительный орган, это не эти чиновники должны это делать, это народ Туркменистана должен делать. Он должен писать, требовать везде и на него писать жалобу. Только вот этими действиями вы заставите в Туркменистане, чтобы Конституция начала работать, Уголовный кодекс начал работать, Гражданский кодекс начал работать и Административный кодекс начал работать. В противном случае нету никакого продвижения вперед, поверьте. Пускай у нас будет демократия, пускай завтра мы проведем свободные выборы. Это быстро скатится в диктатуру, если мы будем молчать. Мы так должны работать сегодня, через год, через 10 лет, через 100 лет. Всегда. Поэтому вот э, я вам предлагаю э, вот этот список, куда вы можете обратиться. Когда вы закончите на местном уровне, на уровне внутри Туркменистана все заявления, и вы не получите ответа, или ответ вас не удовлетворяет, с этого момента вы можете сразу обратиться по этому списку. Обратите внимание, первое идет Центр ОБСЕ в Туркменистане. Коррупционер Макгрегор, канадец, который ворует деньги в Туркменистане, работает вместе с Гурбангулы и Сердаром Бердмухамедовым, закрывает на все глаза. Когда вы начнете писать, поверьте, я знаю европейцев, я знаю канадцев, американцев. Когда один, они могут спрятать. Когда вы начнете писать, он будет первый бегать их везде, э, значит, проклинать и везде показывать их документы. Поверьте, в Европе везде. Он уже боится. Мы его обозначили в ОБСЕ в Вене, мы его обозначили в Америке, в Канаде. Сейчас мы готовим месье Труду, вот этому премьер-министру Канады, это письмо. Чем он занимается, этот канадец, в Туркменистане. И копию мы отправим в ОБСЕ, в ООН, Байдену, везде, и попробуем его посадить тоже на санкции. Следующее. ОБСЕ Вена. Обратите внимание, это вышестоящая организация ОБСЕ Туркменистан в Вене. Вот туда надо обращаться. Все e-mail адреса есть. Следующее. Управление Верховного комиссара по правам человека. УВКПЧ. ООН. Вот когда вы говорите ООН, куда смотрит? Поверьте, ООН это мощная организация. Там есть подразделение, кто занимается гражданскими правами, там есть подразделение, кто занимается экологией, кто занимается безопасностью, кто занимается индустриализацией, кто занимается э, развитием, э, допустим, э, каких-то областей э, прав женщин и так далее, и так далее, и так далее, и так далее. Так вот, гражданские права, защита гражданских прав, то есть соблюдение Конституции, соблюдение всеобщих прав человека, соблюдение Международного пакта о защите гражданских и политических прав занимается вот эта организация. Когда вы напишете туда, в Нью-Йорк или еще куда-то, ничего не будет. Но когда вы напишете в Женеву, помните, я делал протест вот напротив этой организации и дал официальное письмо. Это вот эта организация, она находится в Женеве, и вот туда надо писать. Я специально видео сделаю э, с их заявлением, форма заявления, и подетально расскажу, как это делать. И поставлю под этим видео этот документ. Вы его скачиваете, заполняете и отправляете по этому же адресу. Все очень просто. Следующая организация. Обратите внимание, ООН Туркменистана, я вас всех прошу обратить внимание. Особенно ни Айдай Курманова, ни Ханс Фридрих Шодер. Вы не смотрите, что у них европейские фамилии. Такие же коррупционеры, поверьте. Обратите внимание на Айгуль Айтамат Кызы. Вот она реально может ответить и защитить вас. Вам достаточно пройти все процедуры в Туркменистане и написать, приложить все документы, отправить e-mail, что вы пытались обратиться в Туркменистане и представляете все документы, куда, куда вы писали. Э, э, районную прокуратуру, городскую прокуратуру, областную прокуратуру, генеральную прокуратуру. И скажите, до сих пор вопрос не решен. С этого момента они не будут Туркменистан, они будут давить Туркменистан. Поэтому вот, вот эту девушку, она с Кыргызстана, находится и в Киргизии, и в Туркменистане, а Киргизия свободная страна. Можете к ней обращаться, ее есть телефоны, можете и звонить ей прямо. Поэтому, когда вы по e-mail делаете все, никто об этом не знает, кроме вас и вот этого человека. Не забывайте. Следующая организация. Всемирная организация здравоохранения ВОЗ. Если у вас какой-то родственник умер от коронавируса, и вам какой-то медик дает какие-то фальшивые документы, что он умер от сердечного приступа, вам надо отправить фотографию радио, значит, легких, написать заявление и прямо отправить туда. Подтверждать, что человек, ваш родственник, умер от коронавируса, и никто не подтверждает, более того, запрещают. Вот это надо туда отправлять. Все документы, копии отправляйте в американское посольство в Ашхабаде. Для чего? Смотрите, как работает американское посольство. Во Франции, в Ашхабаде, неважно. Вы пишете заявление. Это государство. Обратите внимание, как должно работать посольство. Любой документ, который поступает туда, официально регистрируется и отправляется в Государственный департамент Соединенных Штатов. Это является Министерство иностранных дел, другими словами. Государственный департамент э, Соединенных Штатов поступает, и оттуда официально государство распределяет в нужные инстанции. Конгресс, президенту, э, специальный аналитический центр. Это мощно уходит. Поэтому, когда вы хотите обратиться к господину Байдену, вам достаточно вот сюда написать письмо. Не обязательно Байдену писать. Напишите господину Байдену и отправьте туда. Прямо Байдену придет это письмо. Это обязанность посла. Он не может это скрыть. Просто обращения нету. И когда он говорит, получается, он вмешивается в проблемы этого государства. Но когда народ просит, обратите внимание, как Путин. Типа Путина просит, он приходит с войсками. Точно так же, когда народ просит посла, он передает, делает доклад президенту, Госдепартамент, и тогда Америка начинает давить. Вот такая процедура международная практика. Мы должны соблюдать ее. Дальше, посольство Англии в Туркменистане также работает. А, посольство Франции есть. Э, здесь я что-то не видно. Э, а, у них нету e-mail, им надо письменно отправлять на почту. Э, подготовка санкций. Вот обратите внимание, санкцион ТМ 2022 собачка gmail.com. Вот сюда все, что вы отправляете, это мы сами, демократическая платформа, отправляет специально в организации, которые контролируют Среднюю Азию. Сейчас мы нашли еще много организаций, которые делают доклады по Туркменистану, которые занимаются проблемами Средней Азии. Мы сейчас с ними настолько плотно начали работать, все e-mail, которые приходят ко мне, все документы, которые приходят, я им просто это отдаю, они аж рады, потому что они в докладах начинают это показывать. Это только одна организация, я уже про другие не говорю. Поэтому это работает вот так. А, Туркменский Хельсинки вы знаете, это э, Тяджигуль Сазаковна э, с Аннадурды Хаджиевым. Они тоже делают свою работу, туда можете тоже обращаться. Вот еще раз я напоминаю. Для туркменистанцев, которые в Туркменистане, они начинают процедуру снизу. Вот эти все документы спрячьте. Мы обязательно скоро победим. И мы этих людей, кому вы писали, привлечем к ответственности. Поверьте. Тогда эти люди поймут, что они не рабы Бердымухамедовых, а они ответственны перед народом, который их нанял на работу. Вот это мы должны до них достучать. Еще раз повторяю. Конституция в Туркменистане должна работать, если народ заставит эту конституцию работать. Самый прогрессивный и единственный метод – это писать заявление, жалобы в суд подавать. Если в Туркменистане не решают, как говорится, ничего не работает, пускай не работает. Вы не ждите, что заработает. Тут же международная организация. Вот список специально вам дам. А уже международные организации заставят их, потому что они проводят собрания и говорят, у нас все нормально, никто не жалуется, все довольны, все любят руку целовать э, Сердару Бердымухамедову и Гурбану Бердымухамедову. Они не рабы, они так родились. Понимаете? Чтобы обратное доказать, мы должны это сделать. Вот, э, э, уважаемые туркменистанцы, я вкратце вам объяснил. Теперь я бы хотел слово дать э, нашему писателю, нашему поэту, нашему издателю, журналисту Акмель Сапар Ага, чтобы он тоже пояснил своими словами на простом туркменском языке для туркменистанцев, как надо защищать свои права. Sag bol Myrat. Dogrudanam biz biziň indi halkymyzyň agramly bölegi türkmen dilinde gürleýärler, türkmen dilinde okaýarlar, türkmen dilinde ýazýarlar. Sebäbi Türkmenistanda Hudaýa şükür şol togsanynjy ýyllarda, segseninji ýyllaryň ahyrynda Agzybirlik halk hereketiniň alyp baran güýçli göreşi netijesinde Türkmenistanda türkmen dili döwlet dili diýip yglan edildi. Hökümet şony islemedi, emma biz şony aýak diräp ýörite şony türkmen dilini döwlet dili diýip şol statusy şoňa alyp berdik türkmen diline. Näme üçin biz şuny etdik? Şu halkymyz öz ene dilinde hemme etmeli işlerini, resmi işlerini edip bilsin diýip, hemem türkmen dili össün diýip biz şu işi etdik. Indi häzir şu Myradyň rus dilinde düşündirýän zadyny gysgaça türkmen dilinde aýtsak, halkara guramalara ýüz tutmagyň bir öz bir belli nemesi bar, düzgüni bar-da. Sen gös-göni halkara guramasyna ýazyp bileňok. Mysal üçin, öz hakyň iýlen bolsa, şu üç sany ýerli Türkmenistanyň özündäki sud instansiýalaryny geçmeli. Birinji etrap sudy, indi häzir bir orta asyr sözüni tapyp oňa kazyýet diýýärler. Ýöne geljekde hökman ony ýene-de biz düzederis. Ol kazyýet diýmek, kazy diýmek hol bir orta asyrlaryň, garaňky orta asyrlaryň heňläp ýatan sözi. Şol sud instansiýa, birinji instansiýa diýilýär-de, etrap instansiýasy. Şoňa hökman ýüz tutmaly. Ondan şoňa ýüz tutansoňyz, şondan gelen jogaby hökman saklaň. Gürrüňsiz ony ine Myrat ýaňy rus dilinde düşündirdi. Menem şony türkmençe gaýtalaýan. Şol gelen jogaplary ýitirmäň. Şony saklaň. Olar size hökman gerek bolar. Sebäbi indiki instansiýa ýüz tutaňyzda-da gerek. Soň geljekde şu diktatura, rehimsiz diktatura ýykylanda siziň eger hakyňyz köýüp galan bolsa, şondan soň şo siziň hakyňyzy köýdüren adamlaň hut öz jübüsinden alyp, maşgala býudžetinden alyp, siziň hakyňyzy alyp bermek üçinem gerek bolar. O zatlar hökman ediler. O günler ýakynlaşyp gelýär adamlar. Şony hiç wagt gelmejek zatdyr öýtmäň. Halkyň hakyny iýen adamlar, sizem üns beriň biziň diýýän zadymyza. Siz näçe depäňize berip dursalaram, ýaramaz adamlar, başlyklaryňyz halkyň tarapynda boluň. Başarsaňyz halkyň hakyny bira özüňiz iýmäň. Eger kimdir biri sizden aşakdaky nemeler ogry-jümrüler iýenem bolsa hökümet edarasyna dürli primler bilen baryp ýerleşen şonam alyp berjek boluň. Halka kömek ediň agyr ýagdaýda. Soň şoň şonda siz geljekde siziň şol eden ýagşylygyňyz bize däl halka eden ýagşylygyňyz ýagşylygyňyzy biz göz öňünde tutarys. Şol sizi köp belalardan gorar. Ondan indi bolýar. Ynha etrap suduna ýüz tutduňyz, kazyýetine. Ol size kömek etmedi. Aý bir başdan sowma jogap berdi. Siz şoňa gynanmaň. Siz diňe birinji ädimi ätdiňiz. Alyň-da şo jogaby, şoň nemesini, bir kopiýasyny, bir nusgasyny ýanyna goşak ediň, ikinji basgançaga çykyň. Ondan ýokarky basgançaga. Ol welaýat sudy, kazyýeti. Ondan oňa iberýäňiz arzaňyzy, ynha, diňe şoň adresini üýtgedägedin, ynha, şeýle-şeýle, meň şu arçyn meň hakym iýdi, mysal üçin, ynha, şony, şu işe iş gozgamagyňyzy, meň hakymy alyp bermegiňizi, adalatyň tarapynda durmagyňyzy haýyş edýäs diýip bir öz formasy bardyr Türkmenistanda kabul edilen, şol formany tapyp ýazýaňyz indi welaýat suduna. Welaýat sudam size olam başdan sowma jogap berdimi? Oň üçin gynanyp wagtyňyzy ýitirmäň. Şo ýaňy Myrat möhletinem aýtdy, 21 gün diýýär-de garaşmalysy. Şol bilemok men indi häzir Türkmenistanyň Jenaýat kodeksinde näçe gün diýip ýazylan bolsa şoňa serediň-de, 21 günmi, 21 gün, bolmasa bir aý, bolmasa edil aýdylan wagtyny garaşyň-da, onnoň indiki instansiýa ýüz tutýaňyz. Indiki instansiýa eýýäm ýokary sud. Ýokary sud. Ýokary sudam siziň arzaňyzy kanagatlandyrmasa, siziň hak-hukugyňyzy dikeltmese, ine, şondan soň siziň halkara guramalara, şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň hukuk bölümine-de ýüz tutmaga hakyňyz bar. Ýöne, meň pikirimçe, has şoň praktiki neme edip bolaýjak nemeleri Aşgabatdaky OBSE-niň guramasy, şoňa ibermeli. Oň ýöne kopiýasyny şonda şol eger-de şo taýda dogrudanam şol guramaň adyndan bir korrupsioner oturan bolsa ýa bolmasa bir öz işini bilmeýän ýa edesi gelmeýän diňe Türkmenistanda wagt geçirmek üçin oturan adam bolsa ätiýaçdan şoň kopiýasyny OBSE-niň şol Aşgabatdaky bölümine ibereňizde bir kopiýasyny mysal üçin aýdaly nemä-de iberiň Wenadaky Şeýlemi Myrat şol beýleki nemesi şol ýokarky. Ony birden hemmesini ugradyp bolýar. Hemmesine şol kopiýasyny ibermeli. Hudaýa şükür häzir indi neme bar-da, kompýuter bar, kompýuterde ýazylýar. Ondan printerden hem çykarylýar. Şo printerden çykarylanda birnäçe nusgany çykaryp bilýäňiz. Öňki ýaly elde ýazmaly däl ýa maşynkada urmaly däl, Hudaýa şükür indi döwür üýtgedi. Hemme zat bir düwmäni basaňda bitýär. Şoň üçin şol kopiýalaryny hemişe Aşgabatdaky ýerli halkara guramalarynyň ýerli bölümlerine ibereňizde, şoň kopiýasyny şolaň Brýusseldemi, Wenadamy ýa Nýu-Ýorkdamy, nirede ýokarky, olardan ýokarky guramasy bar bolsa, bir kopiýasyny şo taýybam iberiň. Munuň üçin näme etmeli? Siz türkmen dilinde daşary ýurda iberip bilmersiňiz. Türkmen dilinde iberseňiz uzaga çeker-de. Şonuň üçinem ony başarsaňyz iňlis dilinde bir ýazsaňyz gaty gowy bolar. Iňlis dilinde bolmasa, onda rus ýa belki türk türk dilinde ýazsaňam bolýandyr. Şonuň üçinem Şony öwreniň özüňiz. Bolmasa-da gerek bolsa bizem seredip bileris bu taýdan indiki gezekde aýdyp bileris. Ýöne häzir türkmenleň öwrenmeli zady şu näçe neme-de bolsa şu arza ýazmany öwrenmeli öz hak-hukugyny goramak üçin. Arza ýazmakdan gorkmaň adamlar bu siziň ilki ilki başky hukugyňyz. Eger gorksaňyzam, gorksaňyzam ýazyň. Gorkuň ýöne gorka-gorka şony ýazyň. Şo arza ýazsaňyz, mysal üçin aýdaly, on adam ýazsa, oň täsiri az bolar, ýüz adam ýazsa täsir döräp ugrar. Emma müň adam ýazsa, eýýäm ullakan täsiri bolar. On müň adam ýazsa, eýýäm herekete geler hemme mehanizmler. Ýurduň içindäki şol siziň ýüzüňize bakyp ýalan sözläp oturan wekillerem herekete gelmeli bolar. Sebäbi basyş güýçlenir üstülerine. Olaň baş guramalaryndan Wenada, Brýusselde, Nýu-Ýorkda oturan guramalaryndan. Onnoň beýleki daşary ýurtdaky nemelerem halkara hukuk goraýjy guramalaram, halkara Birleşen Milletler Guramasy ýaly halkara guramalaram Olaram herekete geler. San gaty uly rol oýnaýar şu meselede. Adamlar, öz hak-hukugyňyzy goramakdan ýadamaň, irmäň, armaň. Başga zada etdirenoklar, şeýlemi Türkmenistanda? Şu arzany bir ýazyň. Arzany ýazyp öz hak-hukugyňyzy goraň. Sebäbi Eger adam öz hak-hukugyny talap etmese, hiç kim şony, hiç kim şony öz-özünden size şo hak-hukugy eltmene türkmenler türkmenler siz şony alyň ynha şu siziň hak-hukugyňyz diýip hiç kim size şony sowgat etmez. Sebäbi ozal 91-nji ýylda bir döwlet garaşsyzlygy sowgat edilende Türkmenler şony elden berdiler. Mugt gaz, mugt elektrik hem mugt suw diýip, şoňa çalyşdylar. Ynha indi bu gün ne mugt gaz bar, ne mugt elektrik bar, ne-de döwlet bar elimizde. Şo halk köpçüligi şol möhüm pursaty uklap duşundan geçireni üçin bu gün hukuksyz hem döwletsiz galdy. Ýöne indi eger-de häzir türkmenler şu hat ýazmany öwrense, öz arza ýazyp, öz hak-hukugyny talap etmäni öwrense, şu belki-de ilkinji ädim bolar, öz döwletiňi eliňe almak üçin. Berdimuhamedow ýa Serdar Berdimuhamedow, ýagny Gurbanguly Berdimuhamedow ýa Serdar Berdimuhamedow siziň hukugyňyzy goramak üçin däl, siziň hakyňyzy iýmek iýmek üçin otyr şo taýda. Hramow bilen Žadanam sizi goramak üçin däl, olar diňe baýamak üçin otyr. Şol adamlar her gaýsy özi goparyp-goparyp, ýolup, ütüp-ýolup türkmeni weýran edip, ondan gaçyp gidýärler. Düşnükli. Ýurt siziňki, şonuň üçin hem iň bolmanda şu öz hukugyňyzy hat üsti bilen goramany öwreniň. Düşnükli. Gaty dogry diýdiňiz. Ýene bir gezek aýdýan. Ine, etraba berseň, welaýatyňky alanok, welaýatyňka ýazsaň, şäheriňki alanok ýa ýaňky generalnyý prokuratura ýene welaýata ugradýar. Siz oňa seretmäň. Siz prosedurany geçiň. Size jogabam gerekkä şoň. Gelmesin hem jogap. Seretmesin hem. Ýöne şony geçensoň, şoň kopiýalaryny özüňizde alyp galyň. Kopiýasy bolanda siz bütin dünýä guramalara ýüzleniň. Ine şonda baý ylgarlara, baý ýaňky şo zatlara serederde durarlar. Şonuň üçin siz administratiwno hereket etmäni öwrenmeli. Biz şony öwrenmeli şu günem, ertirem, birigünem, ýüz ýyldanam öwrenmeli şony. Ine şonuň üçin men sizi şoňa çagyrýan. Size hemme zatlary görkezdik, düşündirdik. VPN ýok. VPN ýokmy? Şol edara ýazyň. Oňa edara jogap berenokmy 21 gün? Ministerstwo swýazi, ýagny aragatnaşyk ministrine ýazyň. Jogap berenokmy? Göni prezident, generalnyý prokuratura hemmesine ýazyňda olaram jogap berenokmy? Bermesin. Göni şol meň görkezen listim listimde ýagny hemme e-maillere birden ýazyň. Birden iberiň hemmesine. O siziň problemaňyz däl. Şul ýaly gormaly. Siz hereket et göreňzok. A harpdan soňky ýa harpyna çenli prosedura et göreňzok. Bir ýerde size kesni diýýärler şo ýerde tohtap galýaňyz. Herekede girmeli. Do konca gitmeli. Ine şul kanun hereketleri we şunuň üçin sizi atmalylar gaýtyp sylarlar. Men öňki çykyşymda görkezdim. Bir ýaşulyny etrap prokuraturasy bilen MHM gysypdyr, puluny alypdyr. Bul şähere ýazypdyr. Şäher hiç zat etmändir. Gaýtyp ýene etraba ýaňky ýüzlenipdir. Bul General prokuratura, prezidende, adalat ministri hemmesine ýazsa, şol adamlar basdylar. Indi ýanyna barmany gorkýarlar. Hemme zadyny berdiler. Diýmek, işleýän eken. Diýmek, günä bizde-de bar. Biz şony edemzok. Geliň şu zatlar boýunça, şu soraglar boýunça biziň ine biziň bilen Nurjan gelnejemiz gatnaşýar biziň gepleşigimize. Salowmaleýkim Nurjan. Hoş geldiňiz biziň kanalymyza. Salam Nurjan. Siziň pikiriňiz nähili şu meselede? Şu biz nähili öz haklarymyzy goramaly? Biz häzir administratiwnyý ýolda arzalar ýazyp Türkmenistanda her wagt häzirem bäş ýyldanam, on ýyldanam, ýüz ýyldanam her wagt administratiwnyý arzalar işlemeli we biz konstitusiýanyň esasynda hökümedi işledip öwretmeli. Konstitusiýany işletmeli türkmen halky. Şuňa nähili seredýäňiz? Ýa şuňa goşmaça bir başga pikiriňiz barmy? Dogry aýdýaňyz. Men ýegenim Mansur Mingelow üçin ýazypdym. Soňra öýlerine basyş etdiler. Kakasy öň glawwraç bolup işlände oňa jaý beripdiler. Şony olam bir zabroşnyý, ýagny ýer Garagum ýagny konec geografiýa diýseňem boljak. Indi şony basyş edip, daže gyş aýlarynda çykarmak islediler. Soňra ýazdylar şikaýat Garagum etrapyna. O taýdan soňra hat geldi. Ýagny ýene-de basyş etdiler çykyň diýe. Ýene-de ýokaryk ýazyldy. Ýagny şikaýat hökman ýazmaly. Ýazmaly, ýazmasaňyz siz hiç wagt öz zadyňyzy, hak-hukugyňyzy alyp bilmersiňiz. Indi Hudaýa şükür galdylar. Ýagny hiç zat neme edenoklar, basyş edenoklar. Ýaşap ýörler. Sag boluň, köp köp sag boluň. Ine biri diýýär, bir bolup ýazmaly däl, bir bolup ýazsaň itler üstüňe çözýär. Üns beriň, siz arza ýazmany gorksaňyz, ýutubda kommentariý ýazmany gorksaňyz, ýüzüňizi görkezmäne gorksaňyz, öz haklaryňyzy soramana gorksaňyz, saýlawlara gelmäne gorksaňyz, biziň ýutub kanallarymyzy görmäne gorksaňyz, näme üçin Berdimuhamedow size siziň haklaryňyzy bersin? Näme üçin Berdimuhamedow ömürlik prezident bolmasyn? Näme üçin Berdimuhamedowlar Türkmenistany öz hususy döwletine geçirmesin, patyşalygyna? Sizden derek ýok diýmek. Gorkuşyp, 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 meň doganym bar, meň agam bar, meň çagam bar, meň Bizde näme, eje eje dämi? Ýa biziň doganymyz dogan dämi? Ýa biziň çagalarymyz çaga dämi? Ýa biziň dogan-garyndaşymyz dogan dämi? Ýa olar ikinji sortmy? Näme üçin biz şony edýäs, bizde problema çykýar, biz göreşýäs? Ýöne siz edeňzok şony. Ynanmarsyňyz, ine düýn men gepleşik geçirdim. Açyk efirde. Açyk efirde maňa biri jaň edýär. Men şoňa öňki gezek aýdypdym. Men efir geçiremde seret ýutýuba, jaň edäýseň gaty görme diýip. Jaň edýär. Efirim gutaransoň, men oňa jaň edip sordum, näme üçin jaň edýäň, men saňa aýtdym-a diýsem, Wah, siziň öýüňize diýýär, häkimlikden we MHM-ler bardy öýüňize, domprawleniýadan. Göni efirde bilýändigiňizi bular görüpdirler, baryp ejeňize haýyş edip şu ýutubda indi çykyş etmesin, göni jaň edip şuny durzar ýaly we hormatlanýandan bagyşlama sorasyn, Kwartira gerek bolsada, näme gerek bolsada ine şul bererler diýip ýaňky şony aýtmak üçin jaň etdim. Men puşman etdim şo telefony alybilmedim. Şoň üçin. Köpetdag däl-de öňki Sowetskiý etraby, şäheriňki, näme häzir etrap ýadyma düşenok. Häkime, orunbasaryna, domprawleniýe, MHM gullugyna, MHM-iň ministrine haýyş edýän, baryň meň öýüme, indiki efirime biz gürleşeli. Men size öz pikirimi aýdaýyn. Siz öz pikiriňizi aýdyň, men size aýdaýyn. Üns beriň watandaşlar. Şular ýaly basyş edende men özüm goraýan. Men şulara garşy bir uly bir bomba ýaly zat taýýarlap otyryn, ýollaryn. A näme üçin size garşy göreşenlerinde siz göreşeňzok? Näme? Siz ýumruk iýip ýatýaňyz göni. Näme boldy size? Her kim göreşmeli. Seniň Zarina Ataýew, Ahtýamowa. Ikinji sany çagajygy bar. Ýeke özi. Ne puly bar, ne mümkinçilikleri bar. Göreşýär-ä çykyp. A näme üçin siz göreşeňzok? Haçana çenli bukulyp ýörjek? Biz size proteste çyk diýemzok. Biz size oturyp ýogranyň aşagynda gizlenip email ýazyp ýaňky bütin dünýä halkara guramalaryna ýüzleniň diýsegem şonam edeňzog-a. A näme üçin siziň durmuşyňyz gowulaşsyn? Näme üçin ýollar açylsyn? Näme üçin pasportlar size berilsin? Hiç hili şert ýog-a şoňa. Siz şertleri bereňzok. Eger-de biri agşam jaň edip şo ýerde plan pul gazanyp bolýa, o ýerde biznes bar ine Ukraina gidip bolýa diýse, pasportsyz barýaňyz şo ýere. Ýöne öz haklaryňy ýöne oturyp bir 30 minut wagt ýaňky sarp edip ýazmany gorkýaňyz. Ýa Türkmenistanda türkmenler otyr MHM gelip özüni oňarylmaýan kanun bilmeýän bir süpük gelip Ýaňky soraýar şundan basyş edýär, gorkup hiç zat edenok. Ýaz şony. Aç seň telefonyňy, mikrofonyňy. Gowy gürlet şony. Ýaz. Audio zapisynam iber prokuratura. Bize iber, biz ýutuba goýaly şony, masgarasyny berip. Ýa-da audio zapisini diňle-de tekst et. Men şuny diýdim, ol şuny diýdi, men şuny diýdim. Stenogrammasyny et-de iber prokuratura. Ynanyň, maşgalasy bilen gelip aglar. Haýyş eder, arzaňy aýyr, agamjan, pul bereýin diýer, pul berer size. Ine men şular ýaly Türkmenistanda edýädim. Nyýazow wagtlary ýaman betdi ýaňky MHM diýdi, beýleki diýdi. MHM-den işgärleri aýyrýardyk. Administratiw ugruň, proseduraň güýji gaty uludyr. Şu güýçleri, administratiw prosedurany ulanyp, Türkmenistanyň iki sany narkomany sizi gysyp otyr. Näme üçin şu administratiw meýdançasyna siz göreşeňzok? Ýazyň kommentariýalarda näme üçin şo bolanok? Biz sizi bärde tankyt etmek üçin üşemzok. Biz size paýyş sözler atmak üçin üşemzok. Biz ýöne size sorag berýäs. Siz öz-özüňize sorag berip azjyk bir kanun ýola gider ýaly size maslahatlar berýäs. Indi men sözi ýene-de Akbel Sapar aga berjek. Akbel Sapar aga, siz dile çeper. Siziň durmuş tejribäňiz meňkiden uly. Ine, ýazýarlar, ýeke özüň ýazsaň arza, üstüňe itler gelýär, seni ýaňky öldürýär, çapym-çapym edýär, skoworodkada bişirýär, onsoň ýaňky itlere berýär. Aý garaz, bularyň kellesindäki fantaziýalary gaty güýçli. Ýöne hakykatdanam Biz intek birini bilemzok bir aktiwistiň dogan garyndaşyny alyp akidip basyp ýa ýene bir zat edip bir agyr ýagdaýa salanyny göremzok. Gaty gitse işden aýrylar. Nämçip şular ýaly ýumşak ýa basyş bolsada şondanam biziň halkymyz gorkýar. Şular näme etmeli gorkmaz ýaly ýada şular şol ýaňky arza ýazyp öz garyndaşlaryna basyş edende, arza ýazyp bütin dünýä guramalaryna ýazan ýagdaýynda şulary inoplanetýanlar gelip tutup başga planeta akidip şo ýerde ýaňky çapym-çapym ederlermi ýa-da Berdimuhamedow şolar ýaly güýçli samolýot minip gelip Türkiýede şony tapyp bir ýerden ýaşaýan ýerinden işleýän ýerine baryp şony tussag edip akidip bilýärmi? Nämeden şular gorkýar? Şony bir düşündirip beriň. Indi gorkana goşa görner diýip bir nakyl bar türkmende. Meň pikirimçe şu gorkak adam hemişe şu gorkasy gelýär-de. Gorkdugyça gorkasy gelýär. Öz kölegesinden hem gorkýar, bir bir öz hakyny talap etmäne-de gorkýar. Ondan gorkak adama kim näme bersin oňa? Gorkak-da, oň jübüsindäki puluny alsaňam degjek däl saňa. Hiç zadam etjek däl. Onnoň şol ýadyma düşýär, neme telewideniýede işleýärkäk, o Juma Ýazmyrat şeý diýýärdi-de. Şu bir daýaw adamyň, o wagtlar şu awtobusyň üstünde ogrular köp bolýardy-da, Aşgabadyň özünde-de, Büzmeýin bilen arada-da, beýleki şäherara awtobuslarda-da. Onnoň şol işe bize telewideniýä gatnaýan daýawrak oglanlaryň biriniň jübüsine ogry giripdir ir bilen. Ogry giripdir şu awtobusyň üstünde. Onam biýem duýupdyr-da, şu elini tutup sesini çykarman, şoň elini gysyp urapdyr-da. Gaty erbet gysyp. Şu owradyp şoň elini ogryň. Ona ahyrynda ogry gygyryp urapdyr-da. Dat meň neme elimi döwdüň, elim agyrýar diýip. Özi ogryň gygyryp urapdyr. Ol hiç zat diýmän diňe şoň elini gysyp gygyrdypdyr şony. Onnoň meň elim agyrýar diýip gygyrsa, indi Juma Ýazmyrat ony degişme ýaly edip soň köp ýerlerde aýdybam berdi ony toýda tomuda-da. Näme eliň agyrýan bolsa meň jübim seň üçin mollagaramy diýipdir-de. Mollagaradyr öýdýäňmi meň jübimi, meň jübime eliňi sokar ýaly diýip. Şoň ýaly ondan şol adam şol gaýdyp diýýär şo jübikeser şol marşrutda işlemedi diýýär-de. Şoň görünmedi diýýär. Indi häzir siziň şu döwlet edaralarynda oturan şoň ýaly siziň jübiňizi mollagaradyr öýdýän siziň jübiňizden elini çykarmaýan ogrular, jümrüler bar. Siz şolardan gorkup ýaşasaňyz, olaň özi garrap pensiýa çyksa, Ogrulyk öwredilen ogly geler, soň agtygy geler. Bu şeýle gidýär adamlar, hakyňyzy talap ediň. Hakyňy, hak diýilýän zat diňe talap edip alynýar. Hiç kim halkyň hak-hukugyny bermez. Asylam bermez. Bu hökümed-ä asylam bermez. Şu hökümediň gitmegi üçin göreşiň. Şo göreşiň iň ýönekeý usulam öz hak-hukugyňyzy talap etmek. Gorksaňyzam talap ediň. Şu adamyň gorkusam adamyňky bolmalydyr, haýwanyňky bolmaly däldir. Şu adam gorksa-da özi üçin, öz çagajyklarynyň hak-hukugy üçin, öz neberesiniň geljegi üçin hökman göreşmelidir. Arza ýazmak ýa bolmasa öz hakyňy şol hat üsti bilen talap etmäni öwrenmek, bu ýerde hiç hili töwekgelçilik ýok. Sizi hiç kim hiç zatda günäkärläp bilmez. Mysal üçin aýdaly, neme etseň-de, eliňe baýdak alyp köçä çykyp, Ýok bolsun Berdimuhamedowlar, ýok bolsun Žadan Hramow, Serdar hem Gurbanguly diýip ylgasaň, onda aha, ine bi hökümet adamlaryna köçede eli baýdakly ylgap, töhmet atýar diýip aýyp ýöňkäp bolýar. Emma sen ine meň Şu şu meselede hakym gitdi. Hakymy iýdi arçyn, ýa bolmasa raýonyň häkimi, ýa bolmasa şäher häkimi, ýa meň ine almaly mellek paýymy bermedi, ýa-da meň suw paýymdan kesdiler, eger kärendeçi bolsaňyz, ýa daýhan bolsaňyz. Ine şeýtdirip şu fakty getiräge diýen ýazanyňyz bilen siziň garşyňyzda bir iş etmäge hökümediň çinownikleriniň elinde hiç hili neme ýok ahyryn, fakt ýok. Şonuň üçinem Arza ýazmakdan, öz hak-hukugyňyzy talap hukugyňyzy talap etmekden gorkmaň adamlar. Şol goý göreşiň Türkmenistanda birinji basgançagy bolsun. Bilýäňizmi, men size ştada bir zat aýdaýyn. Beýleki respublikalaryň adamlary şular ýaly ýurduň öz respublikanyň içinde öz ýurdunyň içinde şu üç instansiýany geçip Ýaňky raýon, etrap, ondan welaýat hem ýokary sudy geçip, şol instansiýalardan soň halkara sudlaryna ýüz tutup, ummasyz pullary alýarlar. Ýewro bilen, dollar bilen. Türkmenistanyň özüni şol adama pul tölemäge mejbur edýärler. Eger-de Türkmenistandan onlarça, ýüz müňlerçe, on müňlerçe, ýüz müňlerçe hatlar baryp ugrasa, Şu gelip ugrasa ştaýk Ýewropa, Birleşen Milletler Guramasyna. Türkmenler başga ondan meň pikirimçe başga zat gerek däl. Şu Türkmenistany mejbur edip döwlet gaznasyndan size ummasyz pul bermegi bermäge mejbur ederler. Netijede bulaň şeýle bir awar otyr ýeri bolmara indiki gezek hiç bir çinownik siziň hakyňyzy iýip bilmez. Sebäbi döwlet başynda oturan adamlar sizi gowy görse-de, erbet görse-de, siziň hak-hukugyňyzy döwlet derejesinde goramaga mejbur bolarlar. Dogry. Sag boluň Akgül Sapar agam. Gowy düşündirdiňiz. Indi Türkmenistandan gelen habara bir seredeliň. Ine şul haklar bozulýan tema boýunça. Ine biziň bir watandaşymyz ýazýar, U меня машину забрали на стоянку за то, что я решил подвезти пожилую старушку, которая еле стояла. Требовали от 3 до 5 тысяч манатов. Гаишники наживаются на беспределе. Интернет полностью заблокирован. Мы не можем общаться. Машины загоняют на стоянку без разбора. Уже убили двух гаишников. Полный беспредел. Теперь, если впереди на пассажирском сиденье женщина э, сидит, э, останавливают машину, забирают. Женщинам запрещают сидеть впереди машины. У меня машину забрали на стоянку за то, что я решил подвести пожилую старушку. В итоге я вторую неделю без машины и водительского удостоверения. В Геавурсе стоит около 4850 машин на штрафстоянке. Огромная территория забита машинами. Теперь отвозят все машины в Бабараб. Там уже около 2000 машин. Ine şul adam soraýar, biz nähili öz haklarymyzy gorap bilýäris, eger-de köçede bizi ýaňky saklasalar, köçede maşynlarymyzy alsalar, ýaňky şu mesele boýunça men soragy Nurjana berjek. Nurjan, näme pikir edýäňiz siz? Siz ine Türkmenistanyň içinde maşyn sürüp dursuň, gaýy saklaýar, yrsarap bir zat edýär-de, prawaňy alýar, maşynyňam seň özüňe eltdirýär ştrafstoýanka. Bütin dünýäde maşynyňy alanda, sen maşyndan çykýaň, olar ýöriteleşdirilen beýleki ewakuasionnyý maşyn ýaňky getirdýärler, ýükleýärler we akidýärler. Şo rashodlary doly boýnuna alýarlar. Ýöne Türkmenistanyň bütin dünýä korrupsion çempionlary bular ýene bir mundanam bir ýiti ýaňky korrupsion shema tapdylar. Seň özüňe maşyny şo ýere eltdirýärler, şo ýerdenem peşkom gaýdar ýaly edýärler, ýaňky iki aýagyň bilen gaýdar ýaly edýärler. Ine şul bikanunçylyga garşy siz näme pikir edýäňiz? Nähili biz göreşmeli? Birinjiden-ä ýatan öküze iým ýok. Öz özümiz göreşmesek, öz hakymyzy talap etmesek, olar bizi beýle-de basgy ýaparlar. Maşyndan çykman, Onuň nomerini almaly, şo duruzýan gaişnigiň, onuň telefon etmeli. Meniň nähili naruşeniýam bar diýip. Pust dokazat etsin. Ýokmy? Znaçit berjek däl. Men maşyndanam düşjek däl, prawalarymam berjek däl, görkezjek däl. Ýani özüň göreşmeli. Göreşmeseň ýok. Bular alyşyp alyşypdyrlar. Şo pul bermeseň seni goýbermeýärler. Zadyňy bermeýärler. Ýa maşynyňy alyp gitýärler, ýa prawaňy alyp gitýärler. Bular oňa endik edipdirler. Eger halkymyzyň biri, ikisi, onusy, bäşisi beýle hereket etse, olar birazjyk gorkup başlarlar. Hä, diýmek adamlar öz hak-hukugyny talap edip bilýärler, sorap bilýärler, şikaýat ederler bizi diýip. Men öýle pikir edýän. Dogry. Zarina, siz näme pikir edýäňiz? Ine, köçede biziň bir graždanymyz barýar. Polis saklaýar. Dokumentini alýar, maşyndan düş, ştrafstoýanka özüň eltip gaýt, jerime-de ýa 3000, 5000 manat töle ýa-da eltip gaýt, onsoň prosedura goşup goýberýär. Diýmek, hökümet halka garşy hemme proseduralary ulanýar. Indi halk özüni näme gorap biler şu ýagdaýda? Näme maslahat berýäňiz? Можете по-русски говорить. У вас звук закрыт, Зарина? А, не надо выходить с машины, надо брать номера, жаловаться, писать на них. Пусть они боятся, но не граждане Туркменистана. Мы защищаем свои права, вы должны защищать права свои, а не бояться. Чем больше мы боимся, тем вот так вот давят, пугают, взятки вот где-то берут за нас. Не надо так делать. Надо okay. писать, жаловаться нужно, защищать себя нужно, защищать свои права. Очень правильно. Они просто-напросто издеваются над нами, издеваются. Очень правильно. Вот смотрите, э, есть два метода. Первый метод. Вы не выходите из машины, вызываете адвоката. Адвокат будет с ними разбираться, это уже не ваша проблема. Если у вас нет адвоката, что вы делаете? Вы отдаете машину, потому что это власть местная. Он э, имеет какие-то права. Вы не знаете точно, правильно или нет. Вы отдайте машину. Скажите, вот сам отвезешь туда и сам привезешь потом. Отдайте машину, отдайте права, зафиксируйте это, фото сделайте, час подтвердите. Если есть понятые, подтвердите вот этот вот случай, что он в такой-то час, в такой-то день забрал. Сделайте видео, селфи напротив машины, напротив его. Вот сегодня такой день, такой час. Меня незаконно а, остановили, забрали машину. Вот, э, чтобы подтвердить это, я вот видео делаю. После этого сразу или в этот день, или на следующий день утром пишите в прокуратуру на него. И включайте процедуру, как я вам объяснил. Не решает Туркменистан, голову не ломайте. Пишите во все инстанции. И для бизнесменов я предлагаю новую схему бизнеса. Если вы будете помогать этим людям отстаивать в Гаге свои права, и тогда они могут требовать от Туркменистана 50 тысяч долларов, 100 тысяч долларов, то есть э, денег, и Туркменистан обязан выплатить. Поверьте, Туркменистан за пределами Туркменистана настолько слабый, даже им, с ними бороться не надо. Они всего боятся. Я иду вот э, на собрание э, ОБСЕ или на другие собрания, их нету там, они боятся туда приходить. Поверьте. Это они герои, когда все по-черному, все беззаконно, они герои. Как вы начинаете прожектор включать, поверьте, трусы, вот начиная с Бердымухамедова, такие трусы, что ну, стыдно даже говорить, что это наша власть. Поверьте. На всех собраниях они как крысы начинают там э, дрожать. Я это видел в Киеве с послом. Он залез в ухо этой женщины, ректора, и орал, уберите его, уберите его. Ему плохо стало. Я просто правду сказал и все. Ну ладно, это частности. Я хочу сказать, идите по процедуре. Indiki sorag. Şo soragy men Ahmet Sapar aga berjek. Biziň bir watandaşymyz diýýär. Men ine ýutubda oturdym, bir kommentariý ýazdym. Meň öýüme bardylar häkimlikden, domprawleniýadan we MHM gullugyndan baryp basyş edýärler. Ogluňyza aýdyň, çykyş etmesin, kommentariý ýazmasyn, tiktokda görünmesin diýip. Men nähili maşgalamy gorap bilerin diýip ýaňky ýazýar. Ahmet Sapar aga, şoňa bir maslahat berseňiz. Maslahat ýönekeý. Meň başymdan geçen zatlar bu zatlar. Öň Türkmenistanda göreşýärkäm, bir gezek meni daşary ýurt žurnalistlerine interwýu beren wagtym meni tutup äkitdiler. Meni tutup äkitdiler. Onnoň gijäň ýaryndan geçýänçä, gije sagat ikä çenli daşyma üýşüp, maňa bir neme gol çekdirjek boldular. Ynha sen içalylyk edýäň, ynha sen biziň döwletimize dönüklik edýäň. Ol SSR wagtynda-da, togsanynjy ýylda. Onnoň menem çekemok. Sebäbi men ozal şo Pribaltika gatnap öwrendim. Şo taýda gaty gowy okuwlar geçildi perestroýka wagtynda. Nähili edip göreşmeli şu totalitar nemede döwletde öz hak-hukugyň üçin hem halkyň hak-hukugy üçin. Şonda bize gaty gowy düşündirdiler. Ondan menem şo taýda aýdylan zatlara görä şo gije özümi goradym. Oň ýaly nemeler başga-da boldy soň, 92 nji ýylda-da boldy. Ýöne meň aýdyp berýänim bi sowet döwründe-de. Onuň ine şu taýda üns beriň meň diýýän zadyma. Olar maňa gol çekdirjek bolýarlar, ynha, öňümde goýýarlar kagyzy. Sen diýýär, daşary ýurt žurnalistine interwýu berdiň, şoň üçin hem sen şu eden işiň halka hem döwlete dönüklik bolýar. Men dönük diýip ine şu taýda ýazylgy taýyn diýýär. Men dönüklik etdim, meň günämi geçiriň diýip, sen şoňa gol çek, boldy diýýär, biz seni goýberjek diýýär. Menem çekemok. Çekjek däl diýdim. Hany siz diýdim maňa getiriň görkeziň nirede bar daşary ýurt žurnalistleri bilen gürleşmek bolanok olara interwýu bermek bolanok diýip diýdim nirede bar diýdim. Jenaýat kodeksinde barmy? Ýok. Sebäbi men bilýän jenaýat kodeksini okap çykdym. Konstitusiýada barmy? Ýok. Sebäbi men konstitusiýanam Ilik düwme okap çykdym. Bilýän şo taýda ýokdugyny şoň gal zatlaň. Siz şo konstitusiýadan ýa-da jenaýat kodeksinden meň daşary ýurt žurnalistleri bilen duşuşmaga, şolara interwýu bermäge hakymyň ýokdugy baradaky maddany görkezseňiz men şuňa gol çekeýin diýdim. Bolmasa çekjek däl diýdim. Meni gije ýarymdan agýança sakladylar, ýöne iň soňunda mejbur boldular goýbermäge. Sebäbi haýbat atsalaram çekmedim men şoňa, gorkuzjak bolsalaram, ýalbarsalaram çekmedim gol. Sebäbi men ýene bir gezek aýdýan, şol adamlar ogurlyk edýär, banditçilik edýär, bespredel diýýär-de orslar, ýagny eden-etdilik türkmençe, eden-etdilik edýär. Sizde, siz däl ahyryn halkyň hakyny iýýän. Siz öz hak-hukugyňyzy gorajak bolýaňyz. Diýmek, siz şolar ýaly ýagdaýda hiç gorkmaň. Ine sen ýutube giripsiň, hakyň bar. Aýt şolara. Hany getir diý, konstitusiýada barmy ýutube girmeli däl diýip. Jenaýat kodeksini getir diý, maňa görkez. Şo taýda barmy ýutube girmeli däl, şo taýda ýazgy ýazmaly däl diýip diý. Onnoň men siziň diýýäniňize boýun bolaýyn diý. Getiribem bilmez, görkezibem bilmez. Sebäbi Türkmenistanyň raýatlarynyň, graždanlarynyň Ýutube girmäge-de haky bar, internete girmäge-de, alternatiw çeşmelerden informasiýa almaga-da haky bar. Hemme şol hukuklaryňyz bar adamlar. Ýöne sizi şol banditler şo gelýän, eýýäm olar şolar ýaly bikanun talaplar bilen üstüňize geleninde Hemişe ýadyňyzda ýadyňyzda saklaň, olar eýýäm döwlet işgäri däl. Şo polis eşiginde gelse-de, MHM-iň eşiginde gelse-de, arçynyň ýa häkim bolsa-da, olar eýýäm bandit hökmünde gelýärler siziň öýüňize. Döwlet işgäri hökmünde gelenoklar. Hususy bir bandit hökmünde gelýärler. Şoň üçin hem şolar bilen şoňa görä-de gürleşiň. Ölüşine görä gömüň şolary. Türkmen aýtmyşlaýyn nakyl bar-da, ölüşine görä gömmek. Hemem talap ediň. Getir maňa görkez, Konstitusiýada barmy ýutube girmeli däl internete girmeli däl diýip. Jenaýat kodeksinde barmy? Bar bolsa haýsy madda? Maňa görkez men şony gol çekeýin ýa-da men ötünç soraýyn diýip. Başga ana başga zat gerek däl o taýda. Gaty ýönekeý. Bolýar. Sag boluň köp köp Akylsapar aga indi Nurjan siz näme pikir edýäňiz nähili şol adamlar özüni Türkmenistanda gorap biler? Sesiňiz ýapyk Nurjan. Men birazjyk temadan aýryldym diýen. Ha. Men size düşündireýin. Ine Türkmenistanda biri Türkmenistanyň daşynda, Türkiýede ýa Ýewropada ýa-da Rossiýada işläp ýaşap ýör. Şol ýutýuba giripdir, bir kommentariý ýazypdyr ýa-da TikTokda çykyş edipdir. Ine, şonuň maşgalasyna Türkmenistanda basyş edilýär. Onuň öýüne häkimlik, ýaňky MHM gullugy, domprawleniýaň adamlary baryp basyş edýärler şol adama. Indi şul adam şeýle diýýär, men özümi nähili goramaly? Men-ä Türkmenistanda däl. Meň dogan-garyndaşyma basyş edýärler. Men nähili gorap bilerin diýip, ýaňky sorag berilýär. Şuňa nähili jogap beriljek bu? Olar gelende soramaly. Ýagny görkeziň haýsy kanunda, haýsy statýada, nirede ýazyly meniň ýutuba girmemem girmeli däldigim. Hawa. Bir-de laýk goýmaga hakym ýokmy? Şol zatlary maňa görkeziň, Oňa görä-de, eger ol bikanun bolsa, diýmek, jerime edýäňiz. Men ony bilýän. Beýle bir kanun ýok. Ýok, ýer ýüzünde ýok. Hawa. Dogry. Ynha Niştady men bir goşmaça bir zat aýtjak. Ýaňy men şol ýutube forumda bir zat ýazan adamyň özüniň daşary ýurtdadygyny düşünmändirin-de. Men şoň özi Türkmenistanda otyrmyka diýdim. Indi häzir düşündim. Oň özi daşary ýurtda, Ol ýutube girip, mysal üçin aýdaly, ýa meň çykyş edýän forumymda, ýa Myrat seň, ýa beýlekileriň çykyş edýän forumynda tapawudy ýok, bir zat ýazypdyr, ondan oň öýüne baryp garyndaşlaryna haýbat atýarlar. Ine konkret, anyk şu ýagdaýda näme etmeli? Ol garyndaşlara aýtmaly, olam hakykat şolaň aýtjak zady, Ol adam daşary ýurtda gezip ýör. Ol adam kämillik ýaşyna ýeten, biziň, meň oglumam bolsa, doganymam bolsa, ýa bolmasa çagamam bolsa, ol eýýäm daşary ýurtda hemem özi kämillik ýaşyna ýeten adam. Şoň üçinem oň eden işi üçin biz jogap berip bilemzok. Siz şoň özünden soraň, özünden talap ediň, näme talapyňyz bar bolsa özi bilen gepleşiň diýip, ana şeýle jogap bermeli. Bak şony gaýtalaň duruň. Näçe gerek? 10 gezek gaýtalamalymy gaýtalaň şony. 100 gezek gaýtalamalymy gaýtalaň şony. Başga jogap ýok o taýda. Meň pikirimi aýtdyňyz. Ýene bir gezek ýatladýan, hormatly watandaşlar. Haçanda siz 18 ýaşa baranyňyzda, 18 ýaş dolanda size Türkmenistanyň pasporty berilýär. Şo günden başlap siziň jogapkärçiligiňiz hökümediň öňünde ýa başga bir adamyň öňünde ýa-da kanunyň öňünde aýratyn. Ne ene-ataňyzyň dahyly bar, ne doganyňyzyň, ne çagalaryňyzyň. Siz aýratyn. Haçanda seň çagaň bolanda, olam 18 ýaşa barmaka, siziň jogapkärçiligiňizde şol. Sebäbi siz ene-ata bolýaňyz. Ine şo siziň ene-ataňyz, siz 18 ýaş dolup, başga döwlete gideniňizde, olaryň hiç hili dahyly ýok siziň edýän ädimleriňize, jogapkärçiligiňize, haklaryňyza. Unutmaň, şul konstitusiýada berlen. Näme üçin size pasport berilýär 18 ýaşda? Şo zady kesgitlemek üçin. Birinji. Ikinji. Türkmenistanda öýüne barýanlara göni aýtmaly. Dogan jan, konstitusiýany bilmeseň, biz size aýdýas. Şol adam 18 ýaşy doldy, daşary ýurtda. Eger-de siz şol adam kanun bozýandygyny bize gelip aýtsaňyz, Biz bildik, eşitdik şony. Ýöne, şol adama biz hiç hili täsir edip bilemzok. Ýöne şol adam, meň doganym, oglum, kakam kanun bozýan bolsa, nämçip meň öýüme gelýäňiz? Men näme prokuraturamy? Ýa men näme MHM gullugymy? Ýa men näme Türkmenistanyň prezidentimi? Siziň eliňizde prokuratura bar, siziň eliňizde MHM bar. Hana, ýokary Parlamentiň ýolbaşçysy kanuny ýatdan bilýän, gije-gündiz okap, kanunlary ýazyp ýören bir şahyr, ýazyjy, poet, ralyçy, awtogonşik, ýaňky at at çapyjy, welosipedçi. Baryň şoň ýanyna. Size öwreder, bilmeseňiz. Ol hemme zady bilýär. Elliden gowrak kitap ýazdy. Şoň üçin kömek diýip meň ýanyma gelmäň. Meň mümkinçiligim ýok. Siziň eliňizde prokuratura, siziň eliňizde MHM. Hereket ediň. Hereket edip bilmän maňa gelip aglap durmaň diýip aýdyň şolara. Başga ýol ýok. Indiki, men size bir mysal getireýin. 50 ýaşynda bir ýaş gelin Türkiýede işläp ýör, çykyş edýär. Oň pensiýadaky adwokat kakasynyň ýanyna baryp, sen ýaňky gyzyňa aýt, çykyş etmesin, zat etmesin. Olam düşündiripdir, Ohow, gara dagym, 50 ýaşyndaky adam meň çagam bolsa-da, oň maşgalasy bar, oň dünýägaraýşy başga, o diýjek zadyna özi jogap bermeli. Şondan soraň diýip, gowy ýaňky düşündiripdir welin, şondan soň bular gelenok. Käwagt häkimlikden jaň edýärler, jan saglygyňyz gowumy diýip, boldy. Bir gezekde kesildi. Şu ýaly düşündirmeli sen. Ol birinji. Indi şu metodlar nireden gelýär? Şu metodlar Sowet Soýuzy ýaňky ýaňy döräp başlanda, biziň halkymyzy we başga milletleriň Sowet Soýuzynyň halklaryny gysmak üçin biri jenaýat etse, şoň ýaňky maşgalasyna baryp ýa biri ýaňky Sowet Soýuzynyň kommunistik normalaryndan çykan ýagdaýynda maşgalasyny gysyp, basyşlar edip, köne NKWD-iň, KGB-iň metody. Türkmenistan şony ulanýar, sebäbi ýoldaş Hramow başgaça işläp bilenok. Berdimuhamedow we MHM başgaça işläp bilenok bular. Bularyň düşünjesi pes. Bular habary ýok. Her 18 ýaşly adam bir element. Konstitusiýanyň, döwlediň bir elementi özbaşdak. Habarlary ýok. Şonuň üçin düşündirmeli şolara. Biz bilimleri diňe öz-özümize bermeli däl ýa dogry anlaşylamyza. Biz bilimleri indi üns beriň hukuk goraýan guramalara bermeli. Sebäbi olar bilenok kanunlary. Şoň üçin haýyş konstitusiýany günde okaň. Bir maddasyny, ikinji maddasyny dost ýarlaryňyz bilen maslahatlaşyňda haçanda özüni oňarybilmeýän kellesinde diktator bolup bir geroý iki sany narkoman bolan bir adam gelende MHM işgäri gaýrat ediň ol bir inwalid ýaly kellesine inwalid ýaly adam oňa kömek etmeli düşündiriň şoňa siziň haklaryňyz şu däl siziň borçlaryňyz şul haçanda siz maňa aglap geleniňizde meň oglum doganym kakam ine şu zat edýär sizem çözübileňzok gaýrat ediň aglap gelmäň meň ýanyma siziň Gulluklaryňyz bar, siziň Türkiýe bilen şertnamaňyz bar. Ýazyň şo ýere, iş gozgaň, olar ýaly jenaýat iş edýän bolsa, ýutýuba girýän bolsa, olam bir uly jenaýat bar bolsa, bütin dünýä guramalary bilen Interpoly berip getiriň Türkmenistana diýip aýdyň şony. Olar sizden köp zady öwrener-de gaýdyp gelmez öýüňize. Şony ediň. Çykan wagtam göni şo sekuntdan göni Adalat ministrligine ýazyň, prezidente ýazyň, hemmesine ýazyň. 21 gün garaşyň, jogap gelmedimi, göni ýaňky görkezen listim bar, ýaňky listing, ine üns beriň. Şu ýerde kime ýazmalydygyny men size anyk düşündireýin. Ine OON bardyr, Upravleniýe po prawam çeloweka. Şul edara ýazyň, ine şul adrese, şul adrese, şul adrese we şul adrese ýazyň, ylaýta-da şul üç üçüsiniň ine şuňa ýazyň. Onsoň kyn görmän, e-mail iberiňizde birden hemmesine iberip bolýar. Ýa aýratyn-aýratyn ibermeli däl. Gaýrat ediň şu sanksiýa diýen ýerine ine şu sanksion diýen ýer şu ýere iberiň. Şonda gaýdyp öýüňize gelmezler şular. Ine size has ýönekeý düşündiriş. Ine bize biziň bilen Musa goşuldy. Musa ak biziň aktiwistimiz. Musa, şu meselede siziň dünýägaraýşyňyz nähili? Mümkin siziň ýaňky başga bir wariantyňyz bardyr ýa-da başga bir usulyňyz bardyr. Türkmenistandaky biziň dogan-garyndaşymyz nähili özlerini gorap biler? Eger-de olar özlerini gorap öwrense, onda diýmek daşyndaky türkmenler gorkmazlar. Sebäbi çykyş etse etmese, ýüzüni görkezse görkezmese içindäkiler özüni gorap bilýär. Onda biziň görşümiz, göreşimiz düýbünden başga bir derejä geçýär. Gaty wajyp mesele. Siz nähili pikir edýäňiz? Salowmaleýkim hemmelere. Diňledim. Hemme aýdylan teklipler bilen ylalaşýan. Ýöne şu erkinlik, azatlyk ýoluna çykan adamlar, göreşmäne çykan adamlar şol basyşlara taýýar bolmaly moral tarapdan. Ine biz görýäs, Rossiýada çeçenler bar. Zarina Ýangulbaýewa diýip kazyýeti bar. Şony çeçenler ogurlap türmede saklap durlar. Sebäbi näme üçin ogullary prawozasitnyý organizasiýa şol Çeçenistana garşy diktatoryna garşy söz aýdýarmyşynlar. Ýöne oňa garamazdan şol ejesiniň türmede saklanyna basyşlaryna garamazdan ogullary dowam edýärler. Çünki olaryň hereketi adalatly we erkinlik üçin. Bizem şon ýaly şol basyşlara moral tarapdan taýyn bolmaly. Gerek bolsa belli bir derejede gurban etmäne taýar bolmaly moral tarapdan. Ikinjiden indi her döwletde her hili ýaşaýarys. Men meselem Amerikada ýaşaýan hem Amerikan graždany. Amerikan graždanyny Amerikan näme kanuny döwletiň haýsy tarapynda döwlet dünýäniň haýsy künjeginde bolsa-da söz azatlygyny goramana borçly. Men meselem hat ýazyp bilýän. Maňa basyş etseler men senatora ýa kongresmene hat ýazyp bilýän. Meniň kanunlarymy konstitusiýa laýyklykda kanun haklarymy terroristik gurama ýa terroristler ýa jenaýatçy toparlar meni şeýdip basyş edip şantaž edip söz azatlygymy kesjek bolýarlar diýip men hat ýazyp bilýän. Ikinji tarapdan şol aýdylan zatlar adresler bar, şolara ýazmaly. Biz näme öz haklarymyz üçin göreşmäni öwrenmeli. Şu 30 ýylda dowam edip göreşmedik, indi ýuwaş-ýuwaşdan öwrenmeli. Eger-de bir bir gezek bolmasa kollektiwleýin toplanyşyp spisok bermeli. Şol Adalat ministrligine, prokuratura onda jogap bermeli bolarlar diýip pikir edýän. Sag boluň. Meň bir soragym bar biziň ýazyjymyza, biziň şahyrymyza, biziň žurnalistimize. Akbel Sapar aga. Hawa. Ine, men köplenç seredýän adamlar aýdýar. Adamlar birleşiň, birleşmesek hiç zat bolmaz. Mysal üçin, ine özüňi goramak üçin ýa arza ýazmak üçin birleşmek nämä gerek? Adamlar diňe Kellesinde soňky ssenariýa, soňky müňünji adam birleşip ýarag alyp şu köşkden şony aýyrmak ýaňky zulumlary. Ohow oňa çelli başga ädimler bar. Siz şony etmän müň metr öňe bökjek bolýaňyz o mümkin däl. Birleşmek hökman däl arza ýazmak üçin. Men bir zady gaty üns berdimdä. Biziň türkmen halkymyzda jemgyýet jogapkärçilik ýok. Graždan jogapkärçilik ýok. Ine şondan şular arza ýazanok. Şondan şular öz haklaryny goranok. Se gorkýalar jogapkärçilik almana. Näme üçin biz jogapkärçilik alamzok? Sebäbi biz gorkýas şony almana. Sebäbi jogapkärçilik almak üçin sen jogap çekmeli. Ine serediň Fransiýada. Arza ýazýar. Näme bular üýşüp, ýaňky hemmäňiz üýşüň, men arza ýazjak diýýärlermi? Ýok, göni. Şu ýerde kanun bozulmy, derrew şony ýaňky adwokaty bilen derrew arza ýazyp işini görýär. Ine şular ýaly her nokatda, her obada, her kiçjik köçede, her derejede ýaňky Türkmenistanyň her dereje ýaňky hökümet derejelerinde şu ýaly adamlar arza ýazyp durmaly. Onda diňe dogry ýolda barýanlar galar, beýlekiler parahorlar gider. Eger Türkmenistan şony etmeýän bolsa, bütin dünýä guramalaryny çykaryp berdiler. Şonuň üçin meniň pikirimçe, Arza ýazmak üçin, hany indi bileleşip üýşeliň, adamlar, bu sözler hökman nämkä diýýän. Bu sözler adamlar üýşeliň, indi bir agzybir bolalyň, hemmämiz agzybir bolup göreşeliň. Her kim özi göreşmeli öz haklaryna. Üýşüp, hemmämiz bir adamyň hakyna göreşmeli däl. Her kim özi göreşen ýagdaýynda biz göreşde birleşýäs. Şu biziň jemgyýetimiz, biziň Türkmenistanyň graždanlary, halkymyz bir zady umyt edip ýatyr. Üýşüp, pionerler ýaly stroý edip göreşjek bolýarlar. O mümkin däl. Hiç Murat, Murat, maňa gerek jogabym berdiň özüň. Köp sag bol. Ýöne menem indi bir kagyz ýöne goşaýaýyn. Neme göreşiň dürli formalary bar. Bileleşibem göreşmeli ýeri bar, özbaşyňa bir indiwidual, ýagny Täk özüň şahsyýet hökmünde-de bir, mysal üçin, arza oturyp öýüňde arza ýazmaly, ne kompýuter, na ýa bolmasa mobilde-de ýazyp bolýar-da. Ynha-da şu wagt ine siziň öňüňizde Myrat goýdy şu wagt şol adresleri, elektron adresleri, e-mail adresleri. Ýazýaň, basýaň gidýär. Şuny göçürip alyň. Goý şu adresler her öýde bolsun. Ýöne ana şo žaloba, žalobyň formasy bar diýýär-de, şu ýerde arzaň bolmaly-da, arzan formasy bar. Şoň ýaly şu mydama her öýde bolsun şu, adamlar şuny göçürip alyň. Şu bir hakyňyz gitdimi, hökman ýazyň. Birinji gezeginde bolmasa, ikinji gezeginde, ikinji gezeginde bolmasa, üçünji gezeginde hökman şoňa bir neme çäre görler şol siziň hakyňyzy iýen adama. Sebäbi döwletiň başynda oturan adamlara-da Azar gerek däl. Olar sessiz-üýnsüz ogurlyk etmeli. Siz arza ýazyp dursaňyz hakyňyzyň iýilýändigi hakynda olaň ogurlyk etmegine päsgel bolýar-da. Uly päsgelçilik döreýär. Şonuň üçin hem olar şol arkaýynja ogurlyk etjek bolup, siziň ojagaz kiçijik bir bir on müň dollarlyk, ýüz müň dollarlyk işiňiz bar bolsa ýa bir 5000 dollarlyk işiňiz bar bolsa, ony derrew düzeder olar. Sebäbi olar milliardlap ogurlap otyr ahyryn siziň hakyňyzy. Şony göz öňünde tutuň iň bärkisi. Onnoň üýşüp, mysal üçin, birleşip agzybir bolup mitinge çykmaly wagty geler, köçe ýörişlerine çykmaly wagty geler, şonda hökman çykyň. Hemmäňiz bir adam ýaly. Onnoň, mysal üçin aýdaly, üýşüp, bir köçe bolup, bir öz köçedeşiňiziň ýa bir klas bolup klasdaşyňyzyň, kurs, bir kursdaşyňyzyň hakyny gorasyňyz gelýärmi? Üýşüp goraň, ol gaty gowy zat. Ýöne şo diňe özüň oturyp bir gahrymançylyk görkezmeli ýerlerem bolýar-da, sen oturyp arza ýazmaly. Indi Myrat, şu taýda men bir şu ildeşlerimize, öz watandaşlarymyza, öz türkmenistanlylarymyza bir uly kömek bolar diýip men şu wagt bir zat kelläme gelýär-de, geliň bir zat edeliň. Şu iňlis dilinde, türkmen dilinde hem rus dilinde gerek bolsa ony neme türk diline-de geçirip bererler. Biziň indi Türkiýede ýaşaýan ildeşlerimiz türk dilini gaty gowy öwrendiler. Şu dört dilde dürli arzalaň formasyny goýalyň. Taýyn arzalar, onnoň şol taýda diňe öz atlaryny, familiýalaryny goýup ýöne eňterip oturmaly edeliň şuny. Aňsat bolsun. Şuny nähili görýäňiz? Onnoň şuny siziň öz saýtyňyzda goýsak, saýtyňam nemesini goýaly, adresini, gerek bolsa bizem goýaly, Erkin Türkmenistan TV radiosynda. Şu biziň ildeşlerimiz ýöne şony alyp, dolduryp iberip oturar ýaly bolsun. Diýmek, şu taýda bize gerek zat näme? Adamlar, mümkin bolsa, ýa-ha Erkin Türkmenistan TV radiosynyň e-mail adresi bardyr, ýokarsynda durandyr, Erkin Türkmenil, ýumak, gmail nokat kom ýa-da ynha DWT-iň onnoňam indi häzir Myrat Gurbanowyň halk prezidenti hökmünde öz e-maili bardyr. Şol e-mail adreslere esasan nähili arzalary ýazmaly bolýaňyz? Näme bilen baglanyşykly arzalary ýazmaly bolýaňyz? Näme meselede siziň ýygy-ýygydan hakyňyz iýilýär? Hemme welaýatlarda, hemme etraplarda, obalarda. Şo barada siz maglumat berseňiz, onnoň bizem şol arzalary taýynjak şoň nemesini, formatyny ýazyp goýsak, siz ýöne alyp iberip oturmaly bolarsyňyz. Geliň şony edeliň. Myrat, Musa, Nurjan, şuny nähili görýäňiz? Meň aýdýan teklibim bir derde ýarajak teklipmi? Goldaýas. Hemme metodlary barlamaly. Hemme metodlary ýüz ýüz ber ýüz tutmaly. Ýani bence gowy. Aferin Sapar aga. Meň indiki çykyşymda, geljek çykyşlarymda men ýörite diňe on alan, şoň formasy bar, Ýaňky eýýäm edilen formasy bar. Edil görkezilen çyzgylar bilen. Men ýörite gepleşik eden şo ýerde hem düşündiren hem şo wideonyň aşagynda şo formany goýaryn. Şeýdeliň. Basy göçürip alyp ýöne göni gidäýmeli. Hawa, ýöne şo öz at familiýalaryny hem Onuň eýýäm standart formalary bar. Hawa, standart formasyny goýmaly-da. Belki biziň ildeşlerimiz şol nimäni ýazmakdan ýaýdanýandyrlar. Sebäbi häzir mekdeplerde, okuw jaýlarynda sowatlylyk derejesi gaty pese düşdi. Belki adamlar birazjyk özlerini ynamsyz duýýandyrlar. Men ýazsam ine ýalňyş goýbererin, ondan meň arzama seredilmez diýen ýaly şoň ýaly bir neme ýaýdanç dörýändir belki adamlarda. Şol ýaýdanjy aradan aýyrmak üçin adamlara biz taýýar şoň şablon diýilýär-de, şol galybyny bereliň, onnoň asyp goýalyň şo nemede. Onnoň adamlar ýöne, ynha meň hukugym plan gün bozuldy diýen ýerinde şo aýyň, günüň nemesini ýazmaly, senesini ýazmaly. Onnoňam öz adyny, familiýasyny, öz hakyny iýen adamyň nemesini, onnoňam nämede hakyny iýdi. Ana şolar ýaly bir taýyn nemeler bolsun. Şeýtdirip, belki ýüz müňlerçe arzalar Türkmenistandan halkara guramalaryna, hukuk goraýjy guramalaryň adreslerine gelseler, Türkmenistan baradaky neme üýtgär, garaýyş üýtgär hem-de türkmeniň hakyny almaga kömek eder halkara guramalary. Ine, şo teklip bar mende. Dogry. O teklibi biz serederis aramyzda. Türkmenistandan men günde on-on bäş sany maglumatlar alýan arza boýunça. Dokumentli hemme zat, hemme zady men ýaňky terjime edip geçirip gidip otyryn. Şonuň üçin işler gidip dur. Bir haýyş etjek zadym, hormatly watandaşlar, biz öz jemgyýet jogapkärçiligimizi, ýagny biz özümiziň jogapkärçiligimizi döwlediň öňünde, özümiziň jogapkärçiligimizi Konstitusiýanyň öňünde hemme ýerde bildirmeli. Haçanda siz arza ýazanyňyzda, o diýmek biri sizi ataka edýär, döwlet wezipesini alyp, bandit ýaly kanunlary bozup, jenaýat işini bitirip, size garşy göreşýär, gelýär öýüňize. Hiç hili haky ýok. Siz şuny hökman suratda Ýaňky arza ýazyp, şo size ataka eden adama jogap bermeli. Ine şuňa jogapkärçilik diýilýär. Şonuň üçin biz sizi şoňa çagyrýarys. Jogapkärçilige gaýrat ediň, arzalar durmaly däl. Şu günden başlap, ýüz ýyldanam, ýüz ýyldanam soň bolmaly arzalar her wagt. Sen arza ýazaňda öz haklaryňy gorýaň. Häzir şu durmuşa geldik biz. Öz haklarymyzy goramasak, ýaşap bolanoga. Bulaň çykýa çykarýan bikanun kanunlary, görkezmeleri, dil görkezmeleri, ýaňky edýän işleri ol Hudaý saklasyn, adam gymmatlyklary aňyrda dursun, bir adamyň kellesine sygjak zat däl. Göni arza ýazmaly. Mysal üçin, aýal maşgala sekizden soň çykmaly dälmi? Aýal maşgala ýaňky maşynyň öňünde oturmaly dälmi? Türkmenistanda näçe sany aýal-gyzlar bar? Diýmedim diýende 100 müň sany aýal-gyz bar arza ýazyp bilýän. Näme otyrsyňyz? Kime garaşýaňyz? Berdimuhamedow ýene gelip siziň arkaňyzda ýaňky haklaryňyzy gorarmy? Esasy bozýan adam şol. Ýazyň ine şu berlen ine ýaňja görkezilen ýerlere ýazyň. Aýdyň men hakym bozulýar. Şuny şeýtdi, şeýtdi, şeýtdi diýip ors dilinde, türkmen dilinde, iňlis dilinde islendik dilde ýazyň şoňa. Olar terjime edip işlerini görerler. Siz ýazmasaňyz, aýtmasaňyz, men köp eşidýän, jaň edip aglaýarlar. Aglasaň hiç zat ýok. Sebäbi biziň garşymyzda banditler. Aglasaň gaýdyp hezil edýärler. Mundan beter seni gynaýarlar. Biz şulary, ýaňky ol orslar diýýär-ä, s mutnoý wody na çistuý wodu wytyşit nada. Biz şulary ýaňky siz obada önüp-ösen bolsaňyz, ýaňky meýdanlarda eňňere bolanda suw goýberip, ýaňky kiçijik howuzlarda adamlar girip, ýöräp-ýöräp, ýaňky howuzyň suwuny ýaňky palçykly edýärler, balyklar özleri kellesini çykaryp başlaýar, orak bilen alyp ýygnaýarlar. Ine şu ýaly biz şulary çykarmaly. Prožektor, bütin dünýä guramalar, bütin dünýä görer ýaly etmeli, onda şular gorkarlar. O kiçijik kerkiçidäki polisem gorkar durar, sebäbi ýokardan kellesine urar durarlar şuny. Biz hiç zat edemzok. Türmelerde dagy Hudaý saklasyn nähili kanunlar bozulýar. O ýerde adamzada aňyrda dursun. Haýwanyňam häsiýetiniňem kanuny bozulýar. Şol ýaly ýaňky aňyr başyna ýetipdirler. Biz özümiz goramaly şony. Hemme ýerde arza ýazmaly. Komissiýalar getirtmeli. Bütin dünýä seretdirmeli. Serediň Berdimuhamedowy nätdik. Hiç ýere çykyp bilmez ýaly etdik. Bütin dünýä muny kabul edenok. Muny prezident diýibem hasap edenok. Ne kakasyny, ne ogluny. O biziň işimiz. Biz çykyş edip hemme ýerde düşündirdik. Prožektor goýduk welin bütin dünýäde iň güýçli diktatoryň biri bolup galdy. Indi şoňa çäre görüp başlady. Şol ýaly sizem Türkmenistanyň içinde arza ýazmasaňyz, siz bilýäňiz siziň bilen şu wakalar bolup geçip dur. Biz bilemzog-a bu zatlary. Özüňizi gorap başlaň. Şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Men her biziň efire gelen myhmanlarymyza 30 sekunt berýän. Nähili maslahatyňyz bolsa ýa-da biziň halkymyza düşündirjek zadyňyz bolsa 30 sekuntdan geçmäň başlalyň. Akberdi Sapar aga, sizden başlalyň. Adamlar, öz hak-hukugyňyzy goraň. Gorksaňyzam goraň. Gorka-gorka goraň öz hak-hukugyňyzy, öz çagajyklaryňyzyň hak-hukugyny goraň. Eger-de siz iň erbet bolanda öz hak-hukugyňyzy gorap, gaty erbet zatlar bolar öýdýän bolsaňyz, iň erbet bolanda ine biziňki ýaly gelip ýa Şwesiýada, ýa Fransiýada, ýa Amerikada, ýa Germaniýada ýaşarsyňyz. Bizem öz wagtynda şol hak-hukugymyzy gorap, ahyr soňunda ine çykyp gaýtmaly bolduk. Sebäbi halk köpçüligi biziň göreşimize biperwaý garady. Öz tüýs jaýda şo göreşip boljak wagty duşundan geçirdi. Şoň üçinem şu günki horluklar döredi. Eger şu günem göreşmeseňiz, şu horluklar has erbet derejede siziň öz çagalaryňyzyň, agtyk-çowluklaryňyzyň başyndan iner. Şony ýatda saklaň. Şoň üçinem göreşiň, göreşiň, göreşiň. Sag boluň. Indi sözi biz Nurjana berýäs. Nurjan. Да, беда нашего народа в том, что люди, которые должны принимать таблетки, к сожалению, они принимают законы. Вот поэтому мы в таком состоянии. Мне, например, в 21 веке очень стыдно, стыдно вот такие вот э, эти разборки э, слушать. И вообще, что значит женщина не должна сидеть у, у руля? Женщина не должна э, ходить вольно. Я не, вообще не понимаю, это стыдно. Я не понимаю так, наше государство. Я, у меня даже слов нет. Adamlar, hak hukugyňyzy talap etmekden gorkmaň. Gorkmaň. Bir jana bir ölüm. Gorkmaň. Sag boluň. Indi sözi Zarina Ahtiýamowa berýän. Zarina, islendik dilde aýdyp bilersiňiz. Дорогие жители Туркменистана, нас уже на весь, на всю страну посмешницами сделали. Мы, туркмены, говорим, да, вот над нами смеются, опозорили на всю страну наш Туркменистан, наших туркменов. Вы до сих пор молчите, не надо молчать, требуете всегда свои права. Доказать надо, что мы действительно туркмены. Показать тем, которые над нами вот так вот издеваются. Не бойтесь ничего. Я не прошу вас не как активистка, как гражданинка Туркменистана. Я как женщина с двумя детьми не боюсь ничего. И вы не бойтесь. Спасибо. Спасибо большое. Indi Musa siziň pikiriňiz nähili? Meniň pikirim ine şu biz eger döwletimizi demokratik siwilizasionny derejede döwlet gurjak bolsak, biz hökman suratda şoňa laýyk hereket etmeli. Onuňam. Ilkinji ädimi arza ýazyp, özüňi goramany, öz kanunlaryňy, öz haklaryňy talap etmäni öwrenmeli. Biz ýaňy Akgül Sapar aga aýtdy-da, togsanynjy ýyllarda şeýle pursat boldy, adamlar düşünmedi. Indi düşünmeli wagty geldi, adamlar düşünýär, mundan erbedem bolmagy mümkin. Bolaram sesimizi çykarmasak. Ýöne demokratik prinsiplerini, siwilizasiýanyň prinsiplerini saklap, öz haklarymyzy dikeltmeli. Ýok, eger beýleki atmaly, ýakmaly diýip çagyryş edýänler bardy. Olar ýaly etjek bolsak, on ýaly demokratik ýa siwilizasiýony döwlet gurup bilmeris. Şonuň üçin şu wagtdan öwrenmeli, geljekde hem dowam etmeli. Gaýrat ediň, näme siziň haklaryňyz bozulsa, gorkman talap etmäni öwrenmeli. Ine, ilkinji ädimleri öz prokuraturamyzy kazyýete, ondan olar jogap bermese, daşary ýurtdaky hukuk goraýjy edaralara ýüz tutup bilersiňiz. Sag boluň. Sag boluň hemmäňize, hormatly watandaşlar. Menem belläp geçjek zadym bar. Eger-de siz Konstitusiýa üns beren bolsaňyz, eger-de siz Jenaýat kodeksine üns beren bolsaňyz, haçanda iki ýerde, ýa-ki iki tarapda kanun bozýançylyk geçýän bolsa, siz graždan hökmünde hökman şoňa girip, ýa şony duruzmaly, ýa arza ýazmaly. Bul Jenaýat kodeksde, Graždan kodeksde we Konstitusiýadaky bellenen zatlar. Biz sizden jogapkärçilikli öz ykbalyňyza seretmegiňizi haýyş edýäs. Boldy indi. Biz öňe gidibilmeris. Biz özümize jogapkärçilik alybilmesek, biziň öňümizde hiç zadam bolmaz. Şonuň üçin men size haýyş etjek zadym gaýrat ediň. Öz jogapkärçiligiňizi eliňize alyň. Şu güne çenli biz hökümediň öňünde, Konstitusiýanyň öňünde, kanunlaryň öňünde, döwletiň öňünde, biziň arka arkalarymyzyň öňünde hiç hili jogapkärçilik alyp göremzok. Indi wagty geldi. Biz Türkmenistany gurjak bolsak, bu Türkmenistan ertir gurlup başlamaýar. Eýýäm gurlup başlamaly, şu günden başlamaly. Biz gijä galýas 30 ýyl. Beýleki döwletlerden. Şul ýaly türkmen halky ýaly hiç ýerde halk ýok jogapkärçiliksiz. Biz indi özümize sorag bermeli. Näme üçin men bular ýaly jogapkärçiliksiz? Näme üçin men bular ýaly jogapkärçiliksiz hereketler edýän? Näme üçin men gaçyp ýörün pasportym bolmasa? Meň günäm näle ol? Kimiň günäsi? Konsulyň. Tutup ýakasyndan urmaly zat ýok. Ýazyň üstüne ine men adresleri berdim. Ýazyň. Siziň ol problemaňyz däl. Eger-de hökümet öz işini ýerine ýetirmese, sizem günäläp dursa, birinjiden-ä kanun bozýar, ikinjidenem size töhmet atyp, sizem gynaýar. Iki esse ýagny jogapkärçilige çagyrmaly siz şony. Ýazyň, oturmaň. Maňa köp jaň edýärler, Myrat aga, men Berdimuhamedowy ýarjak, men ine Serdar gelýär, şony patlajak, men ine özüm ýakjak şony gujaklap, men ine şoň ýegenlerini gözläp ýörün, o özümäm otlajak, şolaram otlajak, men ine şolary pyçaklajak, men beýtjek, men neýtjek, men ýaňky özümi kast etjek. Köp adamlar ýazýar, jaň edýär, men doýdum boldy diýip. Ol zatlary etmeli däl. Sebäbi ol hiç hili netijä getirmeýär. Bularyň bar edibiljek zady şuny eden ýagdaýymyzda öz goragyny güýçlederler, biziň halkymyzy ýene gynap başlarlar. Ýok. Kanun ýolda gideliň. Biz eýýäm döwlet gurup başladyk. Biz eýýäm prezident saýladyk. Häzir biz öz jogapkärçiligimizi alyp, arzalar ýazyp başlamaly. Ondan soňky etap biz konstitusiýany üýtgetmeli. Konstitusiýany biz referendumda kabul etsek, saýlawlar geçiren ýaly. Biz onda bul prezidentiňem, bul ikinji Halk Maslahatynyň ýolbaşçysynyňam wezipe borçlaryny köpeldip, haklaryny azaldarys. Üçünjem, biz referendum geçirip, Berdimuhamedowyň ikisinem işden kowarys. Ondan soň bütin dünýä ýaýradyp, çykyşlar edip biz bütin dünýä görkezeris, Türkmenistan hökümetsiz galdy. Bizi içine salanoklar. Onda nonsens dörýär. Ine şul ugurda gitmeli biz. Netije berýär şul. Ol özüň partlap, üýşüň ýarag alyp gitmeli, ýalňyş ýol. Şonuň üçin. Her wagt kanun ýollary bar. Güýçli kanun ýollary bar. Gitmeli. Şu gün islendik adam Türkmenistanyň islendik işgärini we Türkmenistanyň prezidentini, Halk Maslahatynyň ýolbaşçysyny Gaaga suda berip bilýär-de pul gazanyp bilýär. Näme üçin edeňzok? Et bolýar-a. Akylly oglanlar bar-a, ýuristler bar-a Türkmenistanda. Et bolýar-a. Muny biznese dö biznese geçirse bolýar bu zatlary. Edeňzok. Sebäbi siz size gezek galanda, garşyňyzda hökümet bolsa, iki sany narkoman bolsa, Hudaýy gören ýaly gorkýaňyz. Alladanam beýle gorkýaňyz. Şoň üçin jogapkärçiligiňiz hökümediň öňünde, Watanyňyz öňünde, Konstitusiýanyň öňündäki siziň jogapkärçiligiňiz bolmasa, hiç zat bolmaz. Täze Türkmenistanam bolmaz. Meni saýlaň, ony saýlaň, Ak Welsapary saýlaň, Nurçany saýlaň, hiç zat üýtgemez. Sebäbi siziň kelläňizde entek blok bar. Başlaň şondan. Täze durmuş açylyp gider. Täze ýollar açylyp gider. Daş-töweregiňiz üýtgeşikler, çalyşmalar başlar. Men sizi her wagt çalyşmalara çagyrýan, sebäbi çalyşmalar täze gowy zada getirýär. Şonuň üçin blokirowat edip, gorkup, hemme zatdan öz-özüňi bloklap oturmaň. Siziň janyňyz bütin dünýäde hasaplanýar. Olar ýaly zat ýok-a, awtomat alyp atyp hemmesini öldürýän zat ýok-a. Bular ýöne gorkuzýar. Ynanyň, obada biri öläýse ýa şäherde biri öläýse öz öz ölümi bilen MHM gürrüň ýaýradýar. Ine şul oglany MHM äkidip urup-urup öldürdi diýip, halky gorkuzar ýaly. Hemme edilýän zatlar bizi gorkuzjak bolup. Indi wagty geldi. Gorkmak ýok, diňe öňe. Şunuň bilen hemmäňize Taňryýalkasyn aýdýan bizi sylap, hormat goýup, bizi diňläp, biziň bilen maslahatlaşyp, bize maslahatlar berip, bize ýol görkezýäniň üçin Taňryýalkasyn. Efire gelen myhmanlara-da size-de köp-köp Taňryýalkasyn. Indiki duşuşyklara çenli sag boluň. Hoş sag boluň, gadyrly ildeşler. Hoş sag boluň.